Assalamu alaikum hormatly adamlarym. Salam elek edilileşler. Garaşda baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlaryna tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli. Edil adamlar, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne aty watanymyzda şanly beýik sene. Howa baqy beýtarap ýurdumyzyň mukaddes garaşdygynyň şanly 30 ýyllyk bayramy. Edil halkymyz hormatly prezidentimiziň baş tutanlygyna bir maşgala bolup, agdy berlikde garaşdylyk toýuny toýlaýar. Hormatly prezident bilen döwlet adam şenerdiýany şygaryny baş ýörelgedinip, joşgunly zähmet çekýän türkmen halkynyň geljegi barha şöhrada besensin. Şoýa şatlykly günne aýratynlyg tanmaly buýsunçly ýagdaý bar. Ulum hormatly prezidentimiziň äkli wagtda halkyň bähfidine gönükdirilen başlanýşlarynyň garaşdylyk mukaddesligini hasym artdyranlygydyr. Soňky ýyllarda gadanlyň üstünlikleri ýetilen sebäpler ýurdumyzyň halkara awraýyny hasam belende oturdy. Milli liderimiziň öňden görjülükli içeri hem daşary syýasaty bütün dünýäniň gollawyna münasip boldy. Şol siýasatyň ödeninde ýurdun halkyň bähfidi bar. Döwlet başlarymyzyň ýurdumyzyň dürli podoklaryny öňe süren başlanýşlary, özgörtmeleri öňe bilen halkyň bähfidinden ugralýar. Hut halkyň bähfidini aran soň şol özgörtmeler tiýiz durmuşa geçirilýär. Ähli podoklarda belent sebäplere ýetirip ösüşleri gadanlaýar. Şeýle goýuşly şatlykly wakalara betlenýän şanly bayramçylygymyzy edilimiz dürli ulgamlarda gadanlanan belent sebäpleri bilen şöhratlandyryp belleýär. Ýurdy baqy bagtyarlygy eden berkarar döwletimizi uly üstünlikleri alyp barýan hormatly prezident bolup, siziň janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak bolmagyny tüý sürekden ardy edýäs. Goýsydyň tutumly işleňide mundan berägem üstünligi besensin. Hormatly prezidentimiziň ýol başlygyny berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne elmydama toýlary toýulaşdyn. Garaşdylyk bayramy gutly bolsun. Şu gün tutuş ýurdumyzy mäkem jebislikde baş bayramymyz. Watanymyzyň mukaddes garaşdygynyň 30 ýyllygyny aýratyny belent ruhy bilen tek ýagdaýynda giňden belledi. Ýer bilen hormatly prezident bilen Gurbanoğlu Berdimuhammedow häzirki hemme geljek nesillerine hakykatynda beýik taryhy wakany, watanymyzyň garaşdygyny eýe bolmagyny şöhratlandyrýan garaşdylyk binasyna gül goýmak dawratyna gatnaşdy. Ýer bilen hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň prezidentiniň Oguzhan Köşkler toplumundan garaşdylyk binasyna tarap ugrady. Bugün garaşdylyk baqy bitirip Türkmenistan watanymyzyň ýagly halky agdy berilipdi. Baş bayramymyz watanymyzyň mukaddes garaşdylygynyň şanly 30 ýyllygyny bilent ruh bilentik ýagdaýyna giňden dawranlardy. Arkadaky prezidentimiz mukaddes garaşdylygymyzyň şanly 30 ýyllygy münasibetli garaşdylyk binasyna gül goýmak dawratyna gatnaşdy. Hemmeler gadymy we baqy juwan türkmen topragyna amala aşylýan oňun özgörtmeleri badalga berýän. Halkymyzy biýik işlere ruhlandyrýan arkadaky prezidentimizi mehirli garşadylar. Häzirki wagtda hormatly prezidentimiz tarapyndan ýedigderli amala aşylýan durmuş maksatly ansanperwer urum netijesinde Türkmenistan tutuş dünýäde awadançylygyň we paragatçylyk dörejilik merkezi hökümine tanalýar. Bu ýerde Türkmenistanyň döwlet senatyanyny, soňra hormatly prezidentimiz dawraly ýagdaýda garaşdylyk binasyna ajaýyp gül çemenini goýdy. 30 ýyl mundan azal halkymyzyň özbaşlyk döwlet baradaky köp asyrlyk arzuwy hasyl boldy. Ol watandaşlarymyza dörejilikli zähmet çekmek, paragatçylyk hemde dostlugy pugtlandyrmak üçin ýegsilmez güýç gaýrat hemde ruh belentlik paýlaýar. Halkymyz garaşdylygy hemde bagtyar durmuşy şöhretlendirýän bir ajaýyp bayramçylyga aýratyn buýsanýar. Hormatly prezidentimiz 25 sentýabrda Aşgabatda geçirilen halk maslahatynyň mejlisine eden çykyşynda ata watanymyzyň täze taryhy, biziň gadanyň üstünliklerimizdir, ösüşlerimiz, milli garaşdylygymyzdan başlanýar. Özbaşlyklyk zamanynyň her bir güni, her aýy we ýyly, her 10 ýyllygy ören möhüm syýasy, ykdysady, medeni we jemgyçlik wakalaryndan dolu boldy. Siziň köpeýiňiz bu wakalaryň janly şaýat bolduňyz. Şol wakalara işin gatnaşyňyz diýip belledi.
berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzyň ruhy, jemgyçlik fiýaty hemde ykdysady ösüşi güýçli depkinlere eýe bolup, gahryman arkadagymyzyň başçylygyny Türkmenistanyň täze keşfini bütün dünýäde eşgär etdi. Jemgyýetimiziň durmuşynyň ähli urlaryny öz içine alýan täzeçilik özgertmeleriniň başyna başlan, hemde köpürli işine döwlet adam düşündirdiň ýörelgäni itaat edilen milli liderimiz ýurdumyzy ösüşüň hemde rawaşlygyň ýoly bilen öňe alyp barýar. Hormatly prezidentimiziň garaşsyz hemişilik bitirip Türkmenistanyň halkyna gutlugyny belleşýäli. Garaşsyzlyk gyllaryna ýurdumyzyň döwlet we jemgyýetçilik durmuşyna, mehriban halkymyzyň aň düşünjesinde ägir türlü özgörüşler bolup geçdi. Demokratik kadrlar iýligderli ornaşdyrly. Döwlet garaşsyzlygy milli ruhy we maddi gymmatlyklarymy keltnäge, müňýylliklardan göz başaryp nesilden nesile geçip gelýän paragatçylyk, dostluk we bilent insanperwerlik täplerimizi ýer ýüzüne giňden dawarlandyrmaga mümkinçilik berdi. Mehriban halkymyzy paragatçylyk, dostluk hemde awadançyk ýoly bilen öňe alyp barýan hormatly prezidentimiziň ähli başlangyçlary watanymyza çäksiz söwge, onuň ajaýyp geljegine bolan anamny ýugurlandyr. Hormatly prezidentimiziň ähli asylly başlangyçlary Türkmenistanlylaryň dolu gollugyna eýe bolýar. Milli liderimiz halkara başlangyçlaryny öňe sürüp, durmuş maksatly giňmeçil tassamalaryň we watanymyzyň dünýä giňişligine kawraýanyň bilinde galmagyny, onuň ykdysady kuwatynyň berkemegini, güllläp esmegini, Türkmen halkynyň awadançylygyny we bagtyarlygyny esasy uğradynýan maksatnamalaryň durmuşa geçirilmegine giň ýol açýar. Biraz wagtyň içinde garaşsyzlyk binasynyň öňündäki meýdança al elwan güllere besenni. Bu güller watanymyzyň mukaddes garaşsyzlygynyň, Türkmen halkynyň agdyberliginiň we jewsliginiň alamaty bolup durýar. Halkymyz bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başlygyna, döretmeň ýoly bilen anamly öňe gidip, bilent maksatlara ýetmekde täze üstünlikler gazanýar. Bu görnüşler Türkmen halkynyň watansyjylyk duýgularyny has aýdynlygy bilen eşgär edip, bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň biziň ýagty geljege bolan anamyzyň pogturanmagy uğruna tagalla edýän arkada prezidentimize bolan biýmetçil sevginiň aýdyn nyşanyny urly. Soňra hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow paýtagtymyzyň gün ortasyna ýerleşen döwlet münberi toplumyna ata watanymyzyň mukaddes garaşsyzlygynyň şanly 30 ýyllygy münasibetli ýeňlendirilýän bayramçylyk dawaralary gatnaşdy. Davaral yürüyüş. Gönüllüm. Ortadan karşılamak için. Kara. Ulu. Yollaş Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň şahsy düdümi, Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň şanly 30 ýyllyk bayram münasibetinde geçirilen dawarly harby ýeşir nizamy durduly. Hasat berýär Türkmenistanyň gorunmak ministri General-mayor Gülnogdiýew.
Hormatly Türkmenistan'ın prezidenti, Türkmenistan'ın yararlı işlerinin belent terkedi bastı. Türkmenistan'ın yararlı işlerinin şahı düdümü, Türkmenistan'ın qarasıllığının şanlı 30 yıllık bayram münasibetli geçirilen davaralı harbi yürüyüşü nizamı durduruldu. Hatavat berýär, Türkmenistan'ın Ministrler Kabinetinin başlygynyň orunmatary, Döwlet Topçuluk Kengesiniň sekretary General-leytenant Amanow.
Salam, hormatly eksperler we serkerdeler. Hormatly watan goragçylar. Sizi Türkmenistanyň garaşsylygynyň şanly 30 ýyllyk bayram münasibetli kutlaýar. Türkmenistanyň garaşsylygynyň şanly 30 ýyllyk bayram münasibetli Türkmenistanyň döwlet baýdagyny getirin. Parahatlyk nurun çayıp eyyama, parlar alasmanna Türkmenin tuğu, ilwunun kalbini salıp heyjana, parlar alasmanna Türkmenin tuğu. Pederlerin kanat gerip borany, edermen gerçeklen temra yarany, dost dogany yakyn edip arany, parlar alasmanna Türkmenin tuğu.
Hormatly Türkmenistan'ın prezidenti, Türkmenistan'ın yaralı güçlerinin belen serkerde başçısı, Türkmenistan'ın yaralı güçlerinin şahsi düdümünün katlaşmağına, Türkmenistan'ın garaşsızlığının şanlı 30 yıllık bayram münasibeti geçirilen davarıl harı yürüyüşün başlanmağına ruhsat vermenizi sizden haşit ediyoruz. Çuңgur hormatlanan Türkmenistan'ın prezidenti, Türkmenistan'ın yaralı güçlerinin belen terkerde baştı. Türkmenistan'ın yaralı güçlerinin şahsı dönümü, şu mukaddes gün, halkımızın önüne, garaşsız, bakı bir taraf vatanımızı, soňky demimde çenli, gözümüzün göreceği goracakdığımızda kasam ediyen. İdi Türkmenistan ata vatanım. Kurban bolsun sana bu canım tenim. Eğer de men sana tähelçe şek getirdim. Oy menin elim kurasın. Eğer de men sana dil yetirdim. Oy menin dilim kurasın. Eğer de men Türkmenistan vatanıma Türkmenistan'ın hormatly prezidentine dönüklük etdim. Goy menin ömrüm kül bolsun. Önülü davaral yürüyüşü batalyonlayın belinin aralıkta baydakçılar topar gönü galıları ne? Dengleşme çepe. Adımlayıp. Yürü.
hormatlanan Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň bilen ferkerde başdy. Ýedi watandaşlar, hormatly mehmanlar, bugün garaşdy baky bir tarap Türkmenistan taryhy denäni, ata watanymyzyň özi tyýarly, garaşdy döwlet bolmagynyň şanly 30 ýyllygyny uludan toýlaýar. Türkmenistan paragatçylyk we ynançmaň watan ýylyna bellenilýän mukaddes garaşdyrmyzyň şanly 30 ýyllyk bayramy dawaraly harýary üçin başlanýar. Dawaraly harýary üç ilkinji gedek hormatly belentler kerdawaşymyzyň açyp ulanmagy beren döwlet ünweriniň meýdançydyna geçirilýär. Mähriban watandaşlar, dawaraly harýary üç Türkmenistanyň döwlet baýdagy hem de Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň boşun görnüşleriniň baýdaklaryny açylýar. Bu baýdaklar ata watany goramagyň gahrmançylykly däplerini ýatladýan mukaddeslik kökmünde ygtybarly we önämli gollarda taklanýar. Hormatly mehmanlar, ata-babalarymyzyň watançylyk görelgelerine ıgrarly netiller, döwlet baýdagymyzyň we boşun görnüşleriniň baýdaklarynyň atlyna jem bolup, mukaddes garaşdyrmyzyň 30 ýyllygynyň şanyna geçirilýän dawaraly harýary işe aýratyn bedeg berýärler. Dawaraly harýary işle Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginiň Berdimuhammed Anaýew adamnaky ýürütülüşdirilen harby mektebiniň harby okuwçylary geçýärler. Olaryň bu ýytançlyk adamyna garaşdy watanymyzyň şöhratly gelçegi, merdany pederlerimiziň kämil dowamy görnýär. Harby okuwçylarynda şöhrat. Ýurtymyzyň harby okuw goraýjy daralaryna Mähriban watanymyza ak bürökden gulluk edýän denan harby gullukçylar bayramçylyk meýdançylygyny bedýärler. Mukaddes harby borçyny wepaly denan harby gullukçylar bu ýytançly başlaryny belen tutup tepkini qadam urýarlar. Denan harby gullukçylara şöhrat. Milli ýaraly güýçleriniň hataryndan gulluk edýän terkerler batalyony dawaraly harýary işi dowam edýär. Bu jebet hatarlarda öz harby hünäriniň ustadlary, harby gullukda aýratyn tapawynyň terkerler barýar. Milli goşunymyzyň terkerlerine şöhrat. Ýurtymyzyň içeri işlere daralarynyň terkerler tüdümi dawaraly harýary işden anamly ädimler bilen geçýärler. Bu terkerdeler hormatly belen terkerdawaşymyň Mähriban kowlaty, içeri işlere daralarynyň hormatly veterany, watançy terkerde Mälikli Berdimuhammedowyň nutguluk şahsyk görelesine ýerýärler. İçeri işlere daralarynyň terkerlerine şöhrat. Döwlet garaşdyrmyzyň şanly 30 ýyllygyna başlanan dawaraly harýary işi ýurdumyzyň Milli Howpsuzlyk ministrliginiň terkerler batalyonu dowam edýär. Bu jebet hatarlardan marýan terkerdeler Milli Howpsuzlygymyzyň ygtybarly kepilidir. Milli Howpsuzlyk ministrliginiň terkerlerine şöhrat. Garaşdy baky tarap Türkmenistanyň paragatçylyk döwletçilik görelmeleri harby doktrinamyzda öz beýan tapýar. Gorunç kädetde harby doktrinamyzdan ugralýan ýurdumyzyň döwlet terket gullugynyň terkerdeleri dost dogonlyk terkedimizi gözleriniň görüşine deňeýärler.
vatanımızın mukaddes şehitlerinin koruslarına şokra. Edir vatandaşlar, devlet minberinin önünden jerit katarlar bilen yurdumuzun devlet gümrük kulluğunun karbi kullukçuları geçiyorlar. Mukaddes karıştırmadan şanına bağışlanan davaralı kar yürüyüşü ilkinci kadar katlaşan bu karbi kullukçular bu yutun şülen kadam uryalar. Devlet gümrük kulluğunun karbi kullukçularına şokra. Davaralı kar yürüyüş devlet migrasiya kulluğunun karbi kullukçularından devam ediyor. Karbi yürüyüşe ilkinci kadar katlaşan Türkmenistan'ın migrasiya bağlıqdaki devlet tiyadatının üstünlükli durmuşa geçiriyen bu karbi kullukçular yürüyüş tadına edimler koşuyorlar. Devlet migrasiya kulluğunun karbi kullukçularına şokra. Hormatly bilenlerkerde başlayman. Sizin paradatlı baştonluğunuzda yurdumuzda toplumluğun karbi biliminin dörüdülük milli hünermenlerin täze netli kemale gelýär. Häzir sizin öňünizden Türkmenistanyň Gorunmak Ministrliginiň Karbi institutynyň karbi talipleri geçýärler. Karbi institutynyň karbi taliplerini şokra. Şokratly pederlerimizden miras alan, deňizçiligiň karbi turgutun dowam edýän Türkmenistanyň Gorunmak Ministrliginiň karbi deňiz institutynyň karbi talipleri araşdyrmalaryň jubileýine münasibetli bu yutun şülen kadam uryalar. Deňizçi taliplerimde şokra. Türkmenistan'ın İçeri İşler Ministerliğinin institutynyň talipleri davaralı kar yürüyüşü dowam edýär. Fanly bilimin mümkinçiliklerinden giňden peýdalanýan bu talipler mukaddes araşdyrmadan 30 ýyllyk şanly toýuny ýokary ruh bilen toýlaýarlar. İçeri İşler Ministerliğinin institutynyň taliplerine şokra. Öz ykbalyny watan gorulçynyň hormatly hünerlerine baglan Türkmenistanyň Milli Hukuk Institutynyň karbi talipleri yürüyüş tadynyň uwazy bilen aýgytlyk kadam urýarlar. Milli Hukuk Institutynyň karbi taliplerine şokra. Ýokary bilimli karbi hünermenler taýýarlamak häzirki wagtda döwlet tiýagatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Munyň şeýledigini Terkit institutyna kämil karbi hüner alýan karbi taliplerin ähli halk bayramçylygyna bu ýutunçlyk gadam duşlaryna aýdym görýär. Terkit institutynyň karbi taliplerine şokra. Türkmen etgerleri özlerinin hüner tayyarlığını iyiliklerini yokorlandırmak bilen mehriban vatanımızın her bir davan yerinin boruğunu içletmeye tayyardırlar. Anha yokoru harbi tayyarlığını motatışı etgerler. Harbi yürüyüşün atarlarına marya. Edermen Türkmen etgerlerine şokra. Edil vatandaşlar, davaralı kar yürüyüşü mukaddes vatanımızın kowa giňişlerini eterdenlik bilen gorayan karbi kowa güýçleriniň uçurmanlary dowam edýärler. Olar ýurdumyzyň asman giňişligini kowada goraýarlar. Karbi uçurmanlarymyza şokra. Bayramçılık meydançalarına artilleriya divizyonunun karbi kullukçuları peýda bolýarlar. Halkdyň bedenli, gaýratly merdany etgerler geçirilýän karbi oturgullaşyklarda töweşçen ustady görkezýärler. Artilleriya divizyonunun karbi kullukçularyna şokra. Yurdumuzun kowa giňişligini gorayan Asman Atyklar divizyonunun karbi kullukçulary davaraly kar yürüyüşden bu ýytunçylan geçýärler. Olaryň
bayramçılık yürüyüşleri davranımızda ayratin belegeriye. Atman Atışlar Divizyonunun harbi kullukçularına şokrat. Davaralı harbi yürüyüş İnjiner Batalyonunun harbi kullukçularından devam ediyor. Boşluğuna üren, çoğat, geldi, bu sözlerine vadifeleri yerine getiriyen bu merdana gerçekler hem bayramçılığa yukarı tayyarlıklı gelirler. İnjiner Batalyonunun harbi kullukçularına şokrat. Mehlan vatandaşlar, devlet ünverinin meydan çatımına tankçılar batalyon peyda olya. Uğur boşundorunun itaatı kuruğu gücü olan kuvvatlı tanklara erk ediyen polot erkli yigitler aygıtlık kadam rüyalar. Onların nizamlı katarı, egilmaçlarının ıkçamlığı, harbi yürüyüşü ayratin bedekleriye. Baş meydançadan layık doğrumşu ve halat etiş batalyonunun harbi kullukçuğunu geçip baryalar. Adatındaşlar hadislarda tiyik hareket ediyen halatkarlar, kullukta tutunyerlilik ve erçellik korkodiyalar. Milli koşumuzun halatkarlarını şokrat. Davaralı har görüşülen, deniz şayaklarımızın koruğuna kalkan oluşturan deniz piyade batalyonunun sak dürümü geçiyorlar. Yukarı savaşçın ruhlu yigitlerin buytonçluk adamı, ata-babalarımızın savaşçın defterinin Türkmen etkileri tarafından münasip devam ettirilenin anladıya. Deniz piyade batalyonunun harbi kullukçularına şokrat. Hormatly bilen terkerde başlaymadı. Bizim parahatın başlangıcını bilen, yurdumuzun harbi hukuk koruyucu daralarının yönetim hakkı toparları Türkmen edermen dili adlandırılıyor. Eğer davaralı har görüşler, Türkmenistan'ın korunmak ministerliğinin, Türkmenistan'ın İçeri İşler Ministerliğinin, Türkmenistan'ın Milli Hukukçuluk Ministerliğinin, hem de Türkmenistan'ın Devlet Terket Kurulu'nun Türkmen edermen yönetim hakkı batalyonları devam ediyor. Nişanına vepalık hem de huzurlu Türkmen alava yerleşen bu toparlar karıştı vatanımızın tartmaz karatıdır. Ayratin mühim ve sözsürlük tavsırlıkları yerine getiriyor. Bürgüt karayışlı, merdem tigratlı bu gerçek yigitler Böroğlu Bey, Toğrul Bey, Çağrı Bey, Alpartlan, Melik Şah, Sultan Kancar, Bayram Khan, Sultan Celaleddin Yali beyik şahsiyetlerimizin nesilleridir. Olur vatan doğru uğruna can ortağı koyun milli kahramanlarımızın kaydolsuzluğunu görülgü dünyalar. Kıyınmak gayratlı Türkmen edermenlerine halkımızın merdana oğullarına şokrat. Bahtiyarlık doğrunu hormatly bilen terkerde başlayımız tarafından ata-babalarımızın atırlarının devamını kemale getirip yetillerin miras kaldıran kımmatlıklarına bunun görülüyor. Yılın yorup ödül gruplu bedevlerimizden arasında toplumlarını yetiştirmek, tanını arttırmak, dünyadaki şan şöhratını yukarılandırmak ve halkara derecede öttürmek boyunca tutanyerli işler alınıp barılıyor. Edil vatanımızda
Türkmenistan'ın Ustad Halifa Teyti, Türkmenistan'ın at kadınan atşınatı, Türkmenistan'ın halk atşınatı diyen hormatlı atların görüldülmeyi olsa, halkımızın uçor ganısına dengeleyen, bekiyişlik bedevlerimde koyulayan belent hormat tarpanın nişanıdır. Mehman vatandaşlar, häzir orada bayramçılık yürüyüşü bilen meydançadan yurdumuzun harbi hukuk koruyucu idaralarynyň atçılık toporu geçýärler. Gödellükde, yınnamlıkta deňsiz taýsız akalteke bedewlerini atlanan harbi gullukçylar mukaddes garaşlygymyň şanly 30 ýyllyk toýuny ul ruh bilen geldiler. Yurdumuzun harbi hukuk koruyucu idaralarynyň atçılık toporuna şöhret. Hormatly bilen terkerde başlaýmaz. Mehriban vatandaşlar, mukaddes garaşlygymyň 30 ýyllygyna başlanan dawaraly harby ýürüýüş deňizde dowam etdirilýär. Ýurdumyzyň Gunmatar tebitine geçirilýän harby deňiz ýürüýüşini siz döwlet münberiniň meýdançasyna ekran arkaly göni ýaýlymda tomaşa edýäňiz. Dawaraly harby deňiz ýürüýüşini Türkmenistanyň ýaraly uýuşlarynyň harby deňiz uýuşlarynyň, Türkmenistanyň döwlet terhit golunyň, Türkmenistan'ın İçeri İşler Ministerliğinin gemleri katnaşıyorlar. Mehriban vatandaşlar, davaralı harbi deňiz ýürüýüşi, yurdumuzun harbi deňiz uýuşlaryna täze kabul edilen, iň kämil döwrewap ýaraglar bilen ýaraglandyrylan, deňiziň üstünnäki we astyndaky, howada hemde gury ýerdäki nişanalary ýok etmäge ukyply, deňiz hanatly, karvet taslamaly söwüşçüň gemisi bilen başlanýar. Olaryň ýygynyň Türkmenistanyň ýaraly uýuşlarynyň harby deňiz uýuşlarynyň edermen we gaýratly raketa gemleri dawaraly ýürüşini dowam edýärler. Molniýa taslamaly bu raketa gemleri deňiz şäherlerimizin howpsuzlygyny üçin edýärler. Olar yurdumuzun harby deňiz uýuşlarynyň esaty urugy güýçüdir. Harby deňizçilere şöhret. Ediz vatandaşlar, hormatly mehmanlar, dawaraly harby ýürüýüşiň hatarlary bilen goşunlaryň dürli kıtımlaryna degişli bolan döwrewap harby tehnikalar geçip başlaýar. Birinji kerwanyň ýürüýüş hatarynyň öňüni Kombat Guard kıtımly toplanyň awtolog çekýär. Onuň ýygy bilen ediz watanymyzyň döwlet tuğuny hemde Türkmenistanyň ýaraly uýuşlarynyň goşun görnüşleriniň baýdaklary bilen Donfen menşi kıtımlı avtologlar geçýärler. Türkmen edermen ýürüýte maksatly bölümler üçin niýetlenen Tayfun kıtımlı toplanyň avtology olaryň bayramçylyk hataryny dowam edýär. Ediz watandaşlar, Gurer goşunlarynyň iň kuwatly, ýokary söwüşçüň mümkinçilikli harby tehnikalarının biri hem tanklardır. Anha görüşüňiz ýaly. Kuwatly T-90S hem-de T-72M tanklary ýürüýüşi dowam edýärler. Bu kuwatly tanklar ýurdumyzyň ýaraly uýuşlarynyň, Gurer goşunlarynyň esaty urugy toparlardyr. Döwlet münberiniň meýdançasyna BMP-3, BMP-2D, BMP-1M kıdımlı häzirki zamanyň iň kämil söwüş tehnikalary bolan piýada goşunyň söwüşçüň maşinlar peýda bolýar. Watan goruşlarymyz bu harby tehnikalarda özleriniň harby taýýarlyklaryny we söwüş ustadlyklaryny kämilleşdirýärler.
Hormatly mehmanlar, yurdumuzda üstünlükli durmuşa geçirilen harbi özgürtmelerin neticesinde raketa ve artilleriya koşullarımız kuvvetli tehnikalar bilen üpçünedildi. Münverin önünden artilleriya koşullarının 2 S-1 Gvazdika hem de 2 S-3 Akasya kıdımlı öğüdü hareket ediyen savaş tehnikaları geçiyorlar. Merdana vatan koruyucularına hormat ve şöhret. Devlet berqararlığımızın 30 yıllık bayramının şanına kurulayan davaralı kargörüş bilen Kurir koşullarının düzümündeki atman atıcı raketa toplumları geçip başlaya. Su-24 Şilka, Strela 10, Kup kıdımlı atman atıcı raketa toplumları bayramçılık yürüyüşünün katarını veriyor. Olar hovanın dürlü şertlerini petten uçuyan uçorları, dik uçorları hem de kanatlı raketaları yok etmeye kuyupludur. Bu atman atıcı toplumlarını bizim harbi hünermenlerimiz ustaatlık bilen dolandırıyorlar. Hormatly mehmanlar, garaşdy Bakı bir taraf Türkmenistan döwletimizin deniz kenarı yakasının itibarlı ellerdegi mukaddes garaşlygymyzyň 30 ýyllyk münasibetli geçirilen harby deniz ýürüýüşi aýdyn tuğda edýär. Döwlet münweriniň ekranyna synlayan töweşjän gemleriniz Hazar denizini biziň ýurdumyzyň milli bähbitlerini goraýarlar. Mehriban vatandaşlar, davaralı kar yürüyüşü ikinci yengil avtologlar kerweni devam edýär. Olaryň öňüne bart kadymly kar avtolog çekýär. Häzir davaralı kar yürüyüşü Türkmen edermen ýörüýten maksatly bölünmer üçin niýetlenen XP-1000, MV-250, Big Boss 570 kadymly motologlar devam edýärler. Olaryň ýörüýüş hatarlarynyň ýedi bilen MRZR 2, MRZR 4 kadamly harby avtologlar ýokary töweşjän taýykly ýaraglary bilen şeýlegen Dagor kadamly harby avtologlary watan goraşlarynyň wepaly ýollaşy bolan türkmen alabaýlarymyz bilen döwlet münweriniň öňünden geçýärler. Mehriban vatandaşlar, davaralı kar yürüyüşün katarını Türkmen edermen yürüyüşü maksatlı toparlar bilen Land Rover hem de Nimr Açban kıdımlı yengil harbi avtologlar devam edýär. Şeýle hem Karakal kıdımlı öýde ýürüýän tanka garşy raketa atıcı toplumyň avtology hem bayramçylyk meydançygyndan geçýär. Yürüýüşden maksatly toparlar beden we ruh taýdan tagdyn berdaşly ýörüýte taýýarlyk ugrulary boýunça ýokary taýýarlykly goşun görnüşleriniň öňde barşylary gadaklanýar. Dawalaly kar ýürüýüşiň gatarlaryna Marian Nimr hem de Alşybil 2 kydymly towuklanan avtologlaryny Türkmen edermen ýörüýte maksatly toparlarymyz taýlaşyk hereket edip öňde goýulan wezipany üstünlikli ýerine ýetirýärler. Edildiler. Titan DS kıdımlı towuklanan avtology Türkmenistanyň ýaralgy işleriň düzümine täze kabul edildi. Ýokary töweşjän mümkinçiligi eýe bolan towuklanan avtologyň üstünde petten uçýan dikuşorlary ýok etmek üçin niýetlenen pulemyotlar bar. Davaralı kar yürüyüşün katarını kirpi kıdımlı towuklanan harby avtolog devam edýär. Kar yürüyüşde Batayar tekten A, Batayar tekten M kıdımlı töweşjän hem de tuğda ýüzüji tehnikalar geçýärler. Hormatly mehmanlar, man kıdımlı avtologyň üstünde
radyasyon, kimik ve biyologik korunuş, kopsulandırış hem de halad etiş toporları, yürütü niyetlenen enzamları, yürütü giyim livatları ve gözlü halad etiş bitlerle geçiyorlar. Davaralı hargörüşün hatarı bilen Türkmenistan'ın devlet migrasiya kulluğunun man kıdımlı yürütü dolandırış avtologlar var ya. Bu avtologlarda yerleştirilen himra antennetinin kömegi bilen istenlik nokottan ara katlaş kurnolup şahsiyetlerin biometriyeti tezcerliyer ve hatavalliya. Davaralı hargörüş bilen Kamaz kıdımlı çekici avtologu D30 kıdımlı Gaubitsa topları şöyle hem man kıdımlı çekici avtologu D20 kıdımlı ağır topları bilen devam ediyorlar. Mehriban vatandaşlar, görüşünü diyalı harbi yürüyüş bilen Türkmen topçular var ya. Edildiler. 150 milimetrelik Mısta B ve Gyatsin B kıdımlı Tirkegal niyan topları artilleriya bölmelerinin esası kuvvatıdır. Milli Oşnumuzun topçuları talim merş okularını bu toplarda nişananı yukarı takip bilen hatardan çıkarıyorlar. Mehriban vatandaşlar, yaralı güçlerimizin beyleki ähli koşun düzümleri bilen bir hatarda Türkmenistan'ın yaralı güçlerinin harbi deniz güçleri hem öz öňlerine goýulan wezipanyň kötüsünden agry bilen gelýärler. Häzir harbi çeýniklerin kerwany bilen birlikde deniz şäherlerimizde dawaraly harbi deniz ýürüýüşi hem dowam edýär. Döwlet baýdagymyzyň hem de harbi deniz güçleriniň baýdaklarynyň atdyna gaýdusuz harbi denizçiler buýsançylan geçýärler. BM-21 ve BM-21A Belgrad kıdımlı reaktiv ulgumi devlet ünverinin meydançadına peyda olya. Mehriban vatandaşlar, Harbi Sunqotun tarihine artilleriya yaraglarının şöhratly yeňişleri üçün etmeye koşanları juda uludur. Artilleriya texnikalarının hatarı bilen Smerç kıdımlı reaktiv ulgum geçýär. Artilleriya bölmelerinin merdana etkilerine şöhrat. Mehriban vatandaşlar, dünyada harbi teknologiyanın ötýän häzirki döwrüne, häzirki zaman yaraglaryň, töweşi üpçün edici enzamlaryň we teristlerin, uçurmansız uçurlaryň täze görnüşleri peýda boldy. Gorunç häzirli harbi doktrinamyza laýykda milli goşumyzyň hataryna täze kabul edilip, dawaraly harbi ýürüýüşe ilkinji gede gatnaşýan Bayraktar TB2 kıdımlı töweşçiň uçurmansız uçýan enzamy bayramçylyk meydançasyny berýär. Olaryň ýygy bilen döwrewap aňtow teristler bilen enjamlaşdyrylan Falko kıdımly uçurmanzy uçýan enjamy dawaraly har ýürüýüşi dowam edýär. Dawaraly ýürüýüşiň hatarlary bilen Sky Striker kıdımly uçurmanzy uçýan enjamlar geçýär. Milli goşumyzyň hataryna täze kabul edilen bu töweşçiň uçurmanzy uçýan enjamy howada gözle we aňtow işlerini alyp barmagy Soğutlanan texnikaları hatardan çıkarmaya koyupudur. Arbitr 2B kıdımlı uçurmanzy enjamlary şeýlehem ýurdumyzyň içeri işler ministrine degişli Avtajer Kavalon kıdımlı dikçorlary dawaraly har ýürüýüşi dowam edýär.
hormatly bilen terkerde başlaymaz. Roteşvaz kıdımlı aragatnaşık toplumu, TS 504 kıdımlı Tanrı Trapasfera aragatnaşık toplumu, davaralı har görüşü devam ediyor. Olorun iyili bilen, Kalçoga kıdımlı radyo elektroniyadayı gödevçülük ediş toplumu, Yılayas 2V kıdımlı radyolokasiya stansiyaları, RER kıdımlı radyo elektron antov toplumu, Davayal kıdımlı radyo elektroniyadayı gödevçülük ediş toplumu geçiyorlar. Davaralı har görüşü yurdumuzun yaralı uyuşlarının düdümündeki FM 90, Peçora 2M, Peçora 2PM kıdımlı atmanat toplumları devam ediyor. Merhaban vatandaşlar. Karaşlı Türkmenistan'ın Hova giyinişliğine Hova hücumundan ıhtivarlı korumak maksadı bilen İng tonku ve ing hadir kılaman teknoloji bilen üpçünüzlen Hova hücumundan korunuş hukumları yurdumuzun yaralı güçlerin düdümüne kabul ediliyor. Şoların katarına KS-1A evde kimin kıdımlı ing kamil atmanatıcı raketi toplumları hem var. Hadir olar kırmamızdan davaralı yürüyüşlen geçiyorlar. Devlet karaştırılmadan 30 yıllık bayramının hormatına geçirilen davaralı har yürüyüşün katarları bilen S-200B kıdımlı udoğu aralığa teatirli atmanatıcı raketi toplumları var yer. Hova giyinişliğinden merdana goroslarına çok rahat. Edil vatandaşlar, davaralı har görüşüm 5. kervanının ömünü terket koşullarının katarına täze kabul edilen Kiya keltebe kıtımlı toplunun töweşçen Abdullah Çekya. Onun iyili bilen har yürüyüşten motovezdahot kıtımlı hadir kıdaman motorlar geçiyorlar. Türkmenistan'ın devlet terket kuluğunun Toyota Hilux, Toyota Land Cruiser, Kia Kelteve, Cobra, Kirpi, BMW Survivor, hem de Mantra kıtımlı dövrevap, köp maksatlı, toplunun söveşçen ve lukmançılık avçılıkları, devlet ünverinin meydançatına hatar kurap bariyalar. Bizim mukaddes terketlerimiz, dostluk ve doğunluk terketler hükmünü ıtıvarlı koralıyor. Bizim önümüzden geçip barayan dövrevap avçılıklar, Türkmenistan'ın çağının bitevlüğünün hem de iktisadi bekliklerinin koruğuna giyce ünlüyü taktırıp, mukaddes vatan terketinin ıtıvarlı koruğunu üpçünü diyorlar. Dünyanın en kamil yürütüleştirilen harbi texnikaları, soğutlu avçılıkları olan bu texnikalar, kuvvatlılığı, hareket tezlikleri ve yukarı geçiciliği bilen ayrıtın tapavuklanıyor. Merhaban vatandaşlar. Devlet karaştırılmadan 30 yılının hormatına geçirilen davaralı har görüştün İvveki kıtımlı avçılıkları yurdumuzun terket araçayaklarını koruyan terketçi harbi kullukçularla
davara bilen geçýärler. Terhet koşullarının BM-21 grad kıtımlı reaktiv artilleriya toplumları hatar bolup geçýär. Dost doňuluk terhetimizin goruşlaryna şöhrat. Hormatly mehmanlar, şu ajaýyp fursatda Türkmenistanyň terhet koşullarının sonda kıtımlı motlawlary döwlet münweriniň meýdançasyna 30-lyk ýadgyny emele getirip, harby ýürüýüşe öz boluşyny bedeg berýärler. Merdana watan goruslaryna şöhrat. Hormatly bilen terkerde başymyza şöhrat. Merhaban vatandaşlar. Mukaddes garaşlygymyzyň şanly 30 ýyllyk bayramçylyk meýdançasyna Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň düzümine täze kabul edilen häzirki zamanyň iň kämil ýürüýte toplunan harby tehnikalar peýda bolýar. Davaraly har ýürüýüşiň 6-njy kerwanyň öňüni IBK M65 kıtımly ýürüýte toplunan töwüşçüň awtolog çekýär. Onuň ýyly bilen Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň düzümine täze kabul edilen Storm Rider kıtımly häzirki zaman toplunan töwüşçüň awtologlary geçýärler. Yeňil toplanan tehnikalary hatardan çykarmak, töwüşçüň topary belinin nokada howpsuz alyp gitmek we getirmek üçin niýetlenen Lazar 3 kıtımly toplanan tehnikalary har ýürüýüşi dowam edýär. Merhaban vatandaşlar, hormatly mehmanlar. Garaşly watanymyzyň harby we hukuk goraýjy edaralary, şoltany içeri işler edaralary döwrümizin iň kämil tehnik terişleri we enjamlary bilen iýdigler üçin edilip, olaryň maddi enjamlaryň bünyady barha potolandyrylýar. Davaraly ýürüýüşiň 7-nji kerwanyň öňüni Titan DS kıtımly toplunan awtolog çekýär. Onuň ýyly bilen Fort Hennessy kıtımly awtologlary dowam edýär. Bayramçylyk meýdançasyndan Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň Ford Atlas, Toyota Tundra, GMC Sierra, BMW Survivor hemde Titan DS kıtımly yeňil toplanan awtologlary geçýärler. Bu döwre wagt awtologlar halkymyzyň ahudulygynyň we rahatlygynyň, hukuk we jemgyýetçilik tertibiniň üçin edilmegine aýratyn ähmiýete ýedir. Edildiler. Davaraly ýürüýüşi Mercedes-Benz kıtımly ýürüýte awtolog dowam edýär. Şu ajaýyp fursatda ahudulyň goruşlary bolan içeri işler ministrliginiň Motokuzzy kıtımly motologlary mukaddes garaşlygymyzyň 30 ýyllygynyň hormatyna 30-lyk ýadgy bilen har ýürüýüşden geçýär. Hormatly bilen terkerde başymat. Edil watandaşlar, hormatly mehmanlar. Baş bayramymyzyň davaraly har ýürüýüşi howada dowam etdirilýär. Howadaky davaraly har ýürüýüşi 4 tane Mi-17 we 5 kıtymly dikçorlar açýarlar. Bu dikçorlar döwlet baýdagyny hemde ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň goşun görnüşleriniň baýdaklary bilen davaraly har ýürüýüşiň howa giňişinden geçýärler. Watan goruşlarynyň buýtançy we şöhraty ýurdumyzyň atylygyny goramakda şahsylygynyň töwüşçüň ruhuny belinde göterýän aýratyn hormat nişanlary howa giňişinde parlaýar. Harby howa güýçleriniň harby uçarmanlaryna şöhrat.
Merhaban vatandaşlar. Döwlet ünürünün howa giňişligine ýene de 4 tany Mi-17 we 5 kıdımly dikçorlaryň ikinji topar peýda bolýar. Bu dikçorlar Uğur goşunlarynyň töweş hareketlerini howadan gollamak, goşunlary we harby tehnikalary daşamak üçin ýetlenýär. Döwlet ünürünün howa giňişliginden Katar gurap gelýär. Uğur goşunlarynyň bölmeleriniň oda atış güýjüni we olaryň hereketini gollamak üçin ýetlenen Mi-24 B kıdımly töweşçiň dikçorlaryny görýär. Bu kıdımdaky dikçorlar ýeritli we howa nişanalary ýok etmek üçin durly görnüşli ýokary takyplyga ýa bolan ýaraglar bilen ýaralandyrlar. Atuda atmanymyzyň gorusularyna şoklar. Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň 2 tane Eurokopter 145 hem de Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk ministrliginiň 2 tane Eurokopter 365 kıdımly dikçorlary atman giňişligine harby ýürüýüşi dowam edýärler. Ýurdumyzyň harby doktrinasyna laýykda Türkmenistanyň gorunç kuwwatynyň bir binýadynyň döredileniginiň nişany bolan bu dikçorlaryň her biri ýokary töweşçiň täsirnamalaryna ýetir. Merhaban vatandaşlar. Ýurdumyzyň türli geografik şertlerden geçýän döwlet terkedimiň gorugyny hem de barmaty kıyın bolan dağlyk ýerlerde terket asuwdulgyna gödäwçilik etmek üçin ýetlenen 4 tane Awgustda 139 kıtymly dikçorlary giňden tutulýan garaşdyrlyk bayramynda aýratyn bedeg berýärler. Merhaban vatandaşlar. Howada amala asyrylýan harby ýürüýüşi Türkmenistanyň terket goşunlarynyň 5 tane Awgustda 109 kıdımly dikçorlary dowam edýär. Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllygynyň hormatyna geçirilýän dawaraly harby ýürüýüş goşunlaryň ähli kıdımlarynyň soňky ýyllarda artan kuwwatynyň we taýýarlygynyň görkezine urilýär. Häzir bolsa howa giňişligine 3 tane Mi-24 P kıdımly töweşçiň dikçorlaryny tiňleýär. Howa giňişliginden geçýän mukaddes ara çäklerimizi goramakda bu dikçorlara aýratyn orun nägişdir. Milli harby uçurmalarynda şokra.
oşnamydan garby kuwatynyň öz bolşuluk gözden geçirilişine urulan dawaraly har ýörüşlen Türkmenistanyň döwlet terket gullugynyň 3 tany MİTEK'de MT kıdımlı dikişorları geçýärler. Dost dogonluk terkedemeden merdana gorukçularına şokra. Mehriban vatandaşlar, hormatly mehmanlar, daýman 40 kıdımlı ýörite uçary, aňtawçylyk, bödewçilik we ara gatnaşyk uçuşlaryny geçirmek üçin diýetlenip, onuň kömegi bilen ýazgy etmek hem-de turata düşürmek mümkinçiligi bar. Häzir bu uçurlar atman giňişligine dawaraly uçuşyny dowam edýär. Mehriban vatandaşlar, şugünkü dawaraly har ýörüşi 5 tane A29 Super Tucano kıdımlı töwerçen uçurlar hem ilkinji gede gatnaşýar. Ýurdumyzyň ýaraly güýçläriniň, garby howa güýçläriniň öňüne goýulan töwerçen wezipeleri ýerine ýetirmek we ýurdumyzyň howa giňişliginiň ygtybarly gorugyny üpçün etmek üçin uçurlar özüne giň mümkinçilikler jemleýär. Mehriban vatandaşlar, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, hormatly belen terkerde başymyzyň paradatly başdonlugyny, ýurdumyzyň ýaraly güýçläriniň, garby howa güýçläriniň madden jamlaýan dünýäde iýdigderli fotolanýar. Onuň düdümleri dürli kıdımda töwerçen uçurlar we dikişorlar bilen üpçün edilýär. Häzir döwlet ünweriniň howa giňişliginden an 74 kıdımly hem-de dawaraly har ýörüşi ilkinji gede gatnaşýan C-27 Spartan kıdımly häzirki zamanyň garby ulug uçurlary geçýärler. Mukaddes garaşdyrmamyzyň ýubiley teneti münasibetli geçirilýän dawaraly har ýörüşiň şu ajaýyp burdadyny Türkmenistanyň ýaraly güýçläriniň, garby howa güýçläriniň Su-25 hem-de MiG-29 kıdımly töwerçen uçurlary döwlet garaşdyrmamyzyň 30 ýyllygynyň hormatyna 30-lyk ýazgyny şekillendirip howa giňişliginde öz bolşuly bedeg berýärler. Faragat watanyna, arada atmanyna erkana gaýan uçurlar garaşdyrmamyzyň ýyl ýazgyty bilen har ýörüşiň dawaratyny artdyrýar. Milli goşnumyzyň garby uçurmanlaryna şöhrat. Şuňur hormatlanýan belen terkerde başymyza şöhrat. Mehriban vatandaşlar, etlenlik häzirki zaman goşunynyň töweşi ukyplygynyň itaty görkezişli, öz howa giňişligini anamly gorap taklamagy başarmagdyr. Anhatyň öňünden geçip barýan M346 kıdımly töwerçen uçurlary ýaraly güýçlerimiň ygtyýaryna täze gelip gowuşdy. Dawaraly har ýörüşe ilkinji gede gatnaşýan 6 tany M346 kıdımly töwerçen uçurlary ýurdumyzyň atman giňişligini goramakda ören ul ähmiýeti bolan uçurlaryň biridir. Bu täze uçurda ilkinji tyna uçuşny şu ýylyň 1 awgustynda hormatly belen terkerde başymyzyň hut özüniň amala asyrmagy garby uçurmanlar üçin merdanalygyň, batyrlygyň hakyky mekdebi boldy.
vatan gorowçylaryna nus bolup görüldü görkezýän hormatly bilen terkerde başymyza şokra. Hormatly mehmanlar, yurdumyzyň garby howa güýçleriniň gatarynaky iň kämil we tetden hem çal tutýan MiG-29 kıdımlı töwerçen uçorlary, mukoddet garaşlarynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli atman giňişlerine türlü öwüşgünlerle uçuşy amala asyrýarlar. Ýadymyzda bolsa 2008-nji ýylda hormatly bilen terkerde başymyz şu kıdımlı töwerçen uçoruny çylşyryny uçuşy amala asyrpdy. Häzirki zamanyň tetden çal tutýan uçorda uçuşlarda düşýän aram çynniýetiniň ýürüýte eňneşini geýip atman giňişine galmagy her bir watan gorowçysy üçin mertden görülýär boldy. Näkman watandaşlar, häzirki wagtda atuda atmanymyzda M346 kıdımly töwerçen uçorlary owadan şekiller ýapap çylşyryny öwrümleri ýerine ýetirýär. Merhaba vatandaşlar. Dinleýişiňiz ýaly ýaraly güýçlerimiziň ygtyýaryna täze gelip gowşan garby uçor atman giňişligine uçuş uğruna dettin üýtgetmäge görkezme aňka uçuşlaryny amala asyrma huýkudyr. Uçoryň uçuş uzaklygy 2000 kilometre barabar bolup, onuň iň ýokary uçuş belentligi 13700 metre deňdir. Edil vatandaşlar, hormatly bilen terkerde başymyzyň M346 kıdımly täze garby uçorda tyýnak uçuşyny amala asyran pursodyna geýen uçorman lawatyny Berdimuhammed Anaýewadynaky ýürütüleşdirilen garby mekdebiň muzeýine goýmaga ygtyýar bermegi watançy netilleriň bu ýytonçlyk başlaryny belinde göterdi. Milli garby uçormanlarynda şokrar. Ýüregi watanym we halkym diýýan hormatly bilen terkerde başymyza şokrar. Hormatly bilen terkerde başymyz. Döwlet münberiniň öňünde Türkmenistanyň Boranmak ministrliginiň Aýratyn hormat garul batalýonynyň garby gullukçylary peýda bolýarlar. Merhaban vatandaşlar. Navaramyzyň şu ajaýyp pursodyny Aýratyn hormat garul batalyonynyň garby gullukçylary
mukoddet garaşdyrmydan 30 ýyllyk münasibetli geçirilýän dawaraly har görüşüň bedebi bolup, Bizim öňümizde Türkmenistan paragatçylygyň we anansmagyň watany ýylynyň nişanynyň şekilini emele getirýärler. Türkmenistan paragatçylygyň we anansmagyň watany. Türkmenistan bakyp bagtyň watany. Häzir Aýratyn hormat garagly batalýonynyň şahsydymy nizam ýürüýüşi bilen paýtagtymyzyň binagarlyk keşbine görk goşup duran, netillere buýsunç nişany bolup gurulan garaşdyrlyk binasynyň şekilini emele getirdiler. Aýratyn hormat garagly batalýonynyň garby gullukçylaryna şöhrat. Paragatçylyga dünýädäki iň uly gymmatly hökmüne garaýan hormatly Belent Terkerdawasyna şöhrat. Şuňur hormatlanýan Belent Terkerdawasyna, mehriban watandaşlar, berkarar watanymyzyň mukoddet garaşdyrlygynyň 30 ýyllyk münasibetli geçirilýän dawaraly har ýürüýüşi, ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralarynyň birleşen harby orkestr dawaralanýar. Toy gününi betlep şadlyk şowkyna, ahal iýlik elýär bede watyna, bereketli ak buğdoyly meýdanlaň müşkü elýär taryhyň her gatyndan. Joşkun alıp hadar tolkunlarından Balkan ili toyu gelýär şaýlanyp Dana Pragynyň ady wadasy dünýä dolýa yer ýüzüne aýlanyp
medeniyetin kemal tapan ocağı, ılım bilim binyadynyň berkäni, kadim mervden mihmanlar gelýär, ençe ägirtleriň mekany. Golunna dugtary, dilinne heňi, yürekleri watan ýyp setlenýär. Erlen pirlen ýurdy gadym daşagul. Görüň, bugün toy donuny betlenýär. Watan ýyp ata çykan teýdiniň lewap iýilip bedeg berýär toýhana. Gadym jeyhunyň gözel kenary joşa gelýär. Dönýär läleri xana. Beş vilayet tığınýa bir watana, watan beş dogany taýatyn talýa, garaşsyzlyk alyp galkynan ýurdum güllä ötýär, barha bilinde galýar. Yurdumuzun harby hukuk goraýjylararynyň birleşen harby orkestriniň harby gulukçylaryna şokra. Dörejilge çoňmur harpa goýýan hormatly bilen terkerde başymyza şokra. Ýaşatyn garaşdyr
bakı bir taraf Türkmenistan. Yaşasın merdana Türkmen halkımız. Yaşasın şungur hormat oynayan bilen kerkerde başlayımız. Bir karar devletimizin edermen goroşları olan bir ata-babalarımızın ardı ulan yürekten söyün döş görüp qoran ata vatanını garaştır bakı bir taraf Türkmenistan'ı gözümüzün görüşteyin qoracaktığımızda şu mukaddes bayramçılık gününü kasam ediyor. Tutumlu toylarda yolları yağtı. Karaşsız devletin zinatı bedev. Arkadağlı halkın midemet bağtı. Yeryüzüne berent şöhratı bedev. Duyan ney sarpasın ata vatanına. Alma gözler balkınlaşıp bakanına. Gödürlüğüne tay gelecek yok cakanına. Arkadağlı ile şöhratı bedev. Şungur hormatlanan berent mertebeli prezidentimiz. Türkmenistan parakatçılığın ve ananşmanın vatanı yılına mukaddes karaştırlığımızın şanlı 30 yıllık bayramı nazibetli 2018 yılda doğulan gıyır renkli karaştır adlı acayip akalteke bedevni Türkmen halkının milli bayramçılığının aydın nişan hükmünne öz eginleşlerinizin adından kabul etmenizi sizden ulu hormat bilen hayiş ediyoruz. Kahraman arkadaşımız Karaştı adlı bu naybaşı bedev yadıgar ve maya diyen bedevlerin neslinden olup ata ve ene tarafı atçılık kuğduğunu ulu meşhurluğu adanan akalteke bedevlerinin can koyerlerinin kalbına öçmecek orun alan Häzirki wagtda hem uzak ülkelerde giyinden tanılyan en kadimi uğurların biri bolan meşhur Karlovaj'ın uğuruna degişlidir. Şungur formatlanan berent mertebeli prezidentimiz mukaddes Türkmen toprağına uludan tutulayan toylarımızın uysonca beslenen bayramçılıklarımızın bedev olacak. Bu acayip bedevinin badı yellen yuruk bolsun. Alcak bayraklarının hüvrü köp bolsun. At arkası kutlu olsun. Kahraman arkadaşımız.
Jahan içre ikrar bolan Oğuz Xan, bakılıktan kurdu şalık tahtını, udap gelli dovamattan dovama, 6 oğlu, 24 ağtığı. 5000 yıllık tarihinde Türkmenin bütün dünya yan salanlar oğudlar. Olur Beyik Oğuz Xan'ın neslidir. Edermendir. Şiir yürekli oğullar. Oğuz kavmi Bedevata atlanıp gelli 6 oğul 24 ağtık. Olur Oğuz Xan'ın daşına cemlenip ata yurdun söydü canından artık. Sarpalap beygeldip geçmiş miratı Türkmen devletini bağta yetirdin. Berkarar yurt kurup kadim toprakta vatanın şöhratın arşa yetirdin. Bugün oğu deyilip bağtıyar olup toy toyluya gerçek oğul sayağında alkış aydayan pederlerin adından belent başın aman olsun. Arkada oğul ağdı birdir. Arkadağın vatanı berkarardır. Arkadağın vatanı bağtıyardır. Benim vatanı. Döwürler dolanup, kingamlar aşıp, şu günlere uzak geldi yolları, şöhratlı tarihin, milli mirasın, dünya yaydı, oğul Türkmen illeri. Boz meydanına dal bedevin segredip, şu kadim yayladır bağra vatanı. Bugün garaşsızlık koyun toylayan, bağtıyardır bedev bağıtlı vatanı. Garaşsızlık, şanlı toyu vatanın, şahatlığından köngül gelyer heyecanı, şovkun verip garaşsızlık toyunu, kalkınış toparı çıktı meydana. Kolları baydaklı yiğitlerimizin kalbına boysunç var, köngülüne şahatlık, bedev baatlı öňe varyan vatanım, sana yaran olsun. Vakır rovaçlık, Türkmenistan, toy bayramlan vatanı, dal bedevler, dünya dolan şanımız, kutlu olsun, garaşsızlık bayramı, ömrün uzak olsun, arka dağımız. Şunur hormatlanyan Berent mertebeli prezidentimiz, Kadirli davara katnaşyçylar, kahraman arkadaşımız, bugün garaşsız, batı bir taraf Türkmenistan devletimizde, davarası dünya dolyan,
Duadatı arşa yanpayan ulu toy, ulu bayram. Arkada prezidentimiz, sizin sayenizde bahtiyar halkımız, bugün mukaddes Karaçsalygymyzyň şanly 30 yıllık bayramçylygyny giňden belleýär. Beýşanly bayram, Merdana ata-babalarymyzyň ençe millin ýyllyklyň dowamyndaky umid arzularynyň gusal bolan bayramydyr. Karaçsallyk türkmeniň döwlet berkararlygynyň, erkinliginiň, öz baştaklygynyň bayramydyr. Mehriban arkadaşımız, şu davaran buradası, sizin kimde ehli halkımızı, mukaddes Karaçsalygymyzyň şanly 30 yıllık bayramı nasip etdi, büyük yürekden kutlayar. Size bir can sağlar, uzak ömür, alıp barayan iyi yurt behbeti işlerinizde, kemişe, ulu üstünlükleri arzu ediyor. Berkararlyk dünýady, Karaçsallyk şanyna, bagtyar halyk toý tutýar, arkadagly watanyna, buwanyp hem buýtanyp ýurdun bedew badyna, bagtyar halyk toý tutýar, arkadagly watanyna. Oğuzların asıl her döreden yurdu deyip, öz ilinin kahramanı iyili kanat erdi deyip, tarihten gelen erlerin togabı var salam bilen, ecdaddan gelmiş arkada alkış dolu kelam bilen. Men Metahan beyik hullun adatlığı çakılığı, havadan yurt bina kılıp, bollun oğul bakılığı, Karaçsallyk kanı perin, kırılmayır arkada, beyli peşkeş hak söymese, verilmeyir arkada. Anhan soy, şöğüllerden sırdan dolu kitap budur. Men ersakça, yüpek yolum tarih täze etap budur. Ikrarım var ıgrarına, döwlet kuran arkada, yüpek yolu, yürek yurdu, kanat gelen arkada. Aznalar yedi iklim kuvvatını beyan kıldı. Mahmud Sultan Oğuz gücün din cahana ayan kıllım. Hen amlara hen ecdadın ımmatını bilyat doğum. Verimdiktir bu yöncüm çok bahtiyardır küllü Oğuz. Men Toğrul Sultan, 7 iklim yaydım oğullan vasfını, dininancı iktikadi hem insan söyün aslımı, Oğuz kentte biten beyik çınar bol arkada, inanışmak siyasetin çırağ bollu arkada. Alaeddin Muhammed'in ay çeçeğin doğmatı men, ata yurda kalkan olan könürgöncün tağmatı men, deprenmetin dövlet kendin, imaratın arkada, baş teç olsun oğulları, dovamatın arkada. Anır Hanı, Bayram Han men, şığır dolu köngülüm bilen, Golluk kıllım vefa ıgrar, sungut süyen ömrüm bilen, Gülistanlı ehli güller, gül gülaştın arkada, şığır kelam,
muqam göwnüň nurun saçdın arkada. Alkış dile, oğullarım, baş boyutancı olan gerçek. Alkış dile, nefillere, horot dara olan gerçek. Alkış dile, tarihini, gelirini sarpalan. Şöhret dile, şöhret dile, şöhret elin arkada. Şöhret dile, şöhret dile, şöhret elin arkada. Bütün Türkmen milletinin yüreğinde gönül nefis, bir kararlılık batıyarlık, arzulanan devrin nefis, ürettiğine azap eyyam, ilk halkın ömrün nefis. Şöhret ile alkış ile, şöhret ile alkış ile, şöhret ile alkış ile arkada. Şöhret, şöhret arkada, şöhret. Kutlu olsun 30 yıllık şöhretli, Karaştırlık bayramımız arkada. Kutlu olsun 30 yıllık şöhretli, Karaştırlık bayramımız arkada. Karaştırlık Türkmenistan'a şöhret. Bagtiyar Türkmen halkına şöhret. Kahraman arkadağımıza şöhret. Hurmatly vatandaşlar, kadirli mihmanlar, kahraman arkadağımızın sayesinde giyinden bellenýän Karaştırlyk bayramydy Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk matbagatynyň, mejlisiniň we jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri hem özleriniň asyrly işler bilen şöhretlendirýärler. Şu ýylla paýtatymyzda Türkmenistanyň halk matbagatynyň diwany, Türkmenistanyň matbagatlar merkezi, Türkmenistanyň kabul ediş merkezi, Türkmenistanyň döwlet münberiniň toplumy dabaraly ýagdaýda açyldy. Şu ýylyň aprel aýynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk matbagatynyň we mejlisiniň 1-nji bilelikdäki mejlisi geçirildi. 25 sentýabrda Aşgabat şäherine Karaştırlygymyň şanly 30 ýyllyk bayramy nasip etdi. Türkmenistanyň halk matbagaty dabaraly ýagdaýda geçirildi. Şu ýylda Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasynyň Birleşen Milletler Guramatynyň Merkez Aziýa üçin öňünäç diplomatiýa boýunça tebit merkeziniň ornatly kararnama bir agızdan kabul edildi. Birleşen Milletler Guramatynyň ykdysady we durmuş geňeşiniň nobatdaky mejlisiniň gowamynda ýurdumyz 2022-nji 2024-nji ýyllar üçin Birleşen Milletler Guramatynyň gender deňligi hemde denanlaryň hukuklaryny we mümkinçiliklerini giňeltmek meseleleri boýunça düdüminiň ýerine ýetirjek geňeşiniň agdalygyny Birleşen Milletler Guramatynyň Ýewropa Iqtisady Komissiýasynyň 69-njy mejlisinde bu guramanyň 2021-nji 2023-nji ýyllar üçin vitse başlyklygyna taýlandy. Abada milli siýasatçylyk dowlagyna Merkez Aziýanyň döwlet başdanlarynyň konsultasiw duşu geçirildi. Bu taryhy wakalar ýurdumyzyň halkara awraýyny hatam berende öterdi. Bagtiyar halkymyza şöhret. Hormatly prezidentimize şöhret. Hormatly prezidentimiz, mehriban arkadağımız, kadirli davara gatnaşyjylar, mukaddes Karaştırlygymyzyň şanly 30 ýyllyk bayramyna Aşgabat şäheriniň ýaşaýjylaram özleriniň münasip rahmet sowgatlary bilen geldiler. Şu ýylla Akşäherimiz Aşgabatyň görüdülmeginiň şanyna 140 ýyllyk bayramy uly şatlyk şowgun bilen giňden bellenildi. Arkadagyň paýgatyndan öňe barýa Aşgabatym ak mermerli binalary, dünýä dolan şöhret şanym, şa ýollarynyň şuwlaty bar. Feýl ýakda aýdym sadım, bu döwletli döwranlary
ulu fiile bay bağıt bugün arkadağı alkış ayca 140 yaşlı paytaht bugün ak şekerimiz Aşgabat'da Şöhrat. Baltiyarlık döwrümde Şöhrat. Kahraman arkadanımızın büyümeçver gollaw himayetler netijesinde yurdumuzun Akan vilayatyny uly etişleri eýe bolmak boýunça uly işler durmuşa geçirildi. Şu ýyl Akan vilayatynyň Ahbuda we Kaq etraplarynda döwrewap ýyladysxanalar, Babadayhan we Kaq etraplarynda dokma toplumlary ulanma berildi. Kadim Akan ýaylasyna bagtyarlyk şuwrat açýar. Bereketli toprak üstüne halal zehmet kaynak joşyar. Ağdı bir il bağta yetip şaatlık şovkun dolup daşyar. Beren parlap baydağımız yurdum bakı bakır bugün. Arkadağı alkış aydiyar. Güller açyan akıl bugün. Kahraman arkadağı bayramını ulu zehmet üstünlükleri ve şöhratlandırıyor. Gövhür gaşlı abadada yanlanıp dur aydım saadım. Balkan düzlük sehralığı mesgenler nevit qadın. Ak çarlaklar qanat kakıp arşağallı kalp ovadım. Qaraştırlık şanlı toyun şağalını artın bugün. Arkadağı alkışayca ravaşlanyan Balkan bugün. Kahraman arkadanımızın panasatlı yol başçılığına, häzirki döwürde yurdumuzun Daşawut vilayaty hem tanalmaz derejede özgörgen. Hormatly prezidentimizin gatnaşmagyna şu ýylda Daşawut vilayatynyň Daşaw şäherine türkmeniň Ak öý binasy, 3000 orunly köpçüliklerin şäherleriň geçirilen binasy dabaral ýagdaýda açyldy. Şeýlek hem Börekli etrabyna döwrewap ýyladysxana, vilayatyň şäherine meden durmuş maksatly binalaryň bir näçesi ulanma berildi. Garaşsızlık, 30 yıllık şanlı toyda şovkun bugün arkadağı alkış aydiyar döwran dönen Daşawut bugün. Kahraman arkadağımızın taýagyna häzirki döwürde yurdumuzun Lewap vilayatyna da iri möçberli döwlet maksatnamalary üstünlükli amala aşyrylýar. Hormatly prezidentimizin ak pata bermeginde şu ýylda Lewap vilayatynyň Türkmenabat şäherine Türkmeniň Ak öýü binasy 3000 orunlyk köpçüliklerin çärilen geçirilýän binasy dabarly ýagdaýda açyldy. Mewşli jeýkun derýatyna akar suwy tolkun tolkun ak buğdoyun sünmülleri hoştap ýele atja owsun. Arkadağı alkış aýdja özgörüşli Lewap bugün. Hormatly prezidentimizin durmuşa geçirýän 20 şwerli özgörtmeler netijesinde häzirki döwürde yurdumyzyň Mar vilayaty taryhy özgörüşlere beslenýär. Hormatly prezidentimizin ak pata bermegine şu ýylda Mar vilayatynyň Mar şäherindäki türkmeniň Ak öý binasynyň ýanyna 3000 orunly köpçüliklerin şäherleriň geçirilýän binasynyň düýbi tutuldy. Şeýlek hem Sakarşäge etrabyna döwrewap ýyladysxana, vilayatyň etraplaryna we şäherlerine meden durmuş maksatly binadan döwrewap ýaşaýyş saýdan bir näçesi ulanma berildi. Döwranjap durmuş gödel yurdum baky bakar bugün arkadağı alkış aýdýar Maru Şahu Jahan bugün. Yurdumuzun mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk bayramyny Türkmenistanyň guruluşy we binagarlyk ministrliginiň agdyr işgärleri özleriniň münasip sowgatlary bilen garşyladylar. Türkmenistanyň prezidentiniň yurdumuzy 2019-njy, 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysat taýdan ötürmek maksatnamasyna laýyklykda yurdumuzda deshalary gurmak, guruluşy işlerini diversifikalaşdyrmak, taňly ulgamy ornaşdyrmak işleri taýdanlaşykly alınıp barylýar. Türkmenistanyň guruluşy we binagarlyk ministrliginiň agdyr işgärlerine şöhrat. Kahraman arkadağımıza şöhrat.
Bugün şadlık şoğuna alıtlara yansalayan baş bayramçılığımdı. Garaşçılığımdın şanlı 30 yıllık bayramını Türkmenistan'ın Senagat ve Gurruşu Öyrümçülük Ministrliğinin ağırlığı işgərlerim asırlı dehmetler bilen şöhratlanıryanlar. Senagat ve Gurruşu önümler bol bugün iktisadi ötüşü kuvvat bir yer ol bugün arkadağı vatanına şanlı bayram toy bugünlerimiz kanatlanıp coşkunludur kalbimiz mukaddes garaşçılık buytancımız bağtımız. Türkmenistan'ın Senagat ve Gurruşu Öyrümçülük Ministrliğinin ağırlığı işgərlerine şöhrat mehriban vatanımıza şöhrat. şöhratli, garaştırlık bayramımız arkada. Kutlu olsun 30 yıllık şöhratli, garaştırlık bayramımız arkada. Garaştır, bakı bir taraf Türkmenistan'a şöhrat. Bahtiyar Türkmen halkına şöhrat. Kahraman arkadamda şöhrat. Mukaddes Garaştırlığımızın şanlı 30 yıllık bayramına Türkmenistan'ın Energetika Ministerliğinin ağzı bir işgərleri, öllerinin ulu zahmet üstünlükleri, münasip soğutları bilen geldiler. Şu yılla Kerki Şıvırgan elektrik geçirci ulgamının işi girdilmegi, Libak vilayetinin çerçi etrafında kuvvetliliği 432 megawatt olan iri gaz turbinalı elektrik stansiyasının ulunulmağa verilmegi, energetika puduğuna şöhratlı vakalardır. Türkmenistan'ın Energetika Ministerliğinin ağzı bir işgərlerine şöhrat. Garaştırlığımızın şanlı 30 yıllığına şöhrat.
Kahraman arkadaşımdan fanatatlı yolbaşçılığına häzirki döwürde yurdumuzda bilim ulgamyny ösdürmek boýunça toplumlaryň işler alınıp barlýar. Döwletli diýarymyzda bilim terbiýeçilik edaralarynyň, orta mektepleriň, şagalar baglaryň, okuw mekdepleriniň döwrewat binalary ýylyderini gurulýar. Türkmenistanda sany bilim ulgamyny ösdürmegiň konsepsiýasynyň kabul edilmegi, bilim edaralaryny ýokary hili elektron bilim maglumatlary bilen üçin etmekde. Bilim edaralaryna alınýan bilimiň mazmunyny baýlaşdyrmakda we kini horlandyrmakda ören uly ähmiýete eýe boldy. Arka dağlı Türkmenistan bilimlerin mekany, garaşsyzlyk şanly toy, bagtyarlyk nişany. Türkmenistanyň bilim işgärlerine şöhrat. Dedi vatanımıza şöhrat. Kahraman arkadaşımızın karatatlı başçılığını yurdumuzda milli sportu östürmege, dünya derecesinde kemilleştirilmege ayrıtın üns verilýär. Mehriban arkadaşımızın bimeçbir kolluk himayetler netijesinde yurdumuzun ustad türgönlerinin halkara yarışlarını, ulu yeňişleri kazanmaklary, Türkmen sportunu dünya çıkarmaklar için ähli şertler dürüdülýär. Şu ýyly Yaponiýanyň Tokyo şäherine geçirilen 32-nji Tomska Olimpiya oýunlaryna Türkmenistanyň milli ýygyny toplarynyň türgöniniň üstünlükli çykyş edip, bayrakly orna münasip bolmagam arkada prezidentimiň Türkmen sportunu ösdürmek baradaky giňerimli işleriniň barhara başlanýanlygynyň aýdyn subutnamasydyr. Saglyk sport bilen ýolumyz ýagty Kahraman arkada berdi bu bagty. Türkmenistanyň sport we ýaşlar siýasaty ministrliginiň agzybir işgärlerine, türgönlere, tälimçilere şöhrat. Hormatly prezidentimize şöhrat. Hormatly dawara gatnaşyjylar. Kahraman arkadaşymyň döwletimiziň we jemgyýetimiziň iň kymmatly baýlygy bolan adamyň saglygyny goramak, milli saglyk goraş ulgamyny dünýä ünlülerine laýykly kemilleşdirmek babatdaky giň germli işler alınıp barlýar diýip fanatatlyk bilen belleşýär. Ýurdumyzda saglyk goraş ulgamyny ösdürmäge, dünýä derejesinde kemilleşdirmäge aýratyn üns berilýär. Yurdumuzun payitahtında hem de urayetlerine hayra koyulması tiyip kömek, klinik ve ilmi klinik merkezlerin, köpüğürlük hastaxanalardır, şifaxanaların kurulmağı, kesellerin öňünanmakda, anıklamakda, ilatın can sağlığını korumak uğruna alınıp barlayan işleri kemilleştirmekte, mühim ähmiýeti eýe boldy. Can sağlığına ömür nurlanır, arkadağlı vatan, sağdınlık yurdy. Türkmenistanyň saglyk goraş we derman kenagady ministrleriniň işgärlerine, lukmanlara şöhrat. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne şöhrat. Türkmenistanyň ykdysadyetiniň kämil derejede ösýän pudoklarynyň biri dokma tenagaty hem halyçylyk ulgamydyr. Kahraman arkadaşymyzyň taýyt tagallalary netijesinde ýurdumyzyň vilayetlerine döwrewap dokma toplumlarynyň, haly fabrikleriniň en çemetiniň ulanylmaga berilmegi, ýurdun ykdysady kuwatlylygynyň barha ýokarlanýanlygynyň aýdyn misallardyr. Şu ýyly Kahraman arkadaşymyzyň akpata bermegine, haky trabyna iri dokma toplumy, şeýle-de Mary Çeper halçylyk kärhanasynyň Bayramaly haly önüm hanasynyň, Daşogudyň Çeper halçylyk kärhanasynyň Goda etrabynaky haly önüm hanasynyň täze binalary ulanylmaga berildi. Diýarymyň dünýä dolan synywaty, dokma önümleri, Türkmen halysy, jahan içinde belin bolly gymmaty, dokma önümleri, Türkmen halysy. Şanlı tarih şöhrenip bölünne, haly uşun atyar öýlen törünne.
dinanlaň söýgüsini jemlän ödünni dokma önümleri Türkmen halkı. Türkmenistan'ın dokma tenagıdı ministerinin Türkmen halı devlet birleşiginin işgärlerini dokmaçylara we halçylara şöhrat. Kahraman arkadağımıza şöhrat. Başım kurban olsun Türkmenistan'a, başım kurban olsun arkadağıma. Başım kurban olsun Türkmenistan'a, başım kurban tehratına dağına. Başım kurban parlak duran tuğuma, başım kurban olsun arkadağıma. Başım teci gözlerimin göreci, başım kurban olsun Türkmenistan'a, başım kurban olsun arkadağıma. Başım kurban olsun Türkmenistan'a, başım kurban tehratına dağına. Başım kurban parlak duran tuğuma, başım kurban olsun arkadağıma. Devlet münberine tuğum parlatın. Başım kurban olsun Türkmenistan'a, başım kurban olsun arkadağıma. Başım kurban olsun Türkmenistan'a, başım kurban tehratına dağına. Başım kurban parlak duran tuğuma, başım kurban olsun arkadağıma. Başım kurban olsun Türkmenistan'a, başım kurban tehratına dağına. Başım kurban parlak duran tuğuma, başım kurban olsun arkadağıma, arkadağıma, arkadağıma. Kutlu olsun 30 yıllık şöhretli, Karaştırlı bayramımız arkada. Kutlu olsun 30 yıllık şöhretli, Karaştırlı bayramımız arkada. Mukaddes Karaştırlığımızın şanlı 30 yıllığına şöhret. Türkmen halkına şöhret. Kahraman arkadağımıza şöhret.
Bugün yurdumuzda şahatlık şovgunlu belenelyen Garaşdırlığımızın şanlı 30 yıllık bayramını Türkmenistan'ın Sevda ve Daşarat Tıtadı Aragatlaşıklar Ministerliğinin Türkmenistan'ın Sevda Senagat Edarasının Türkmenistan'ın Harit Çiğmal Birjasının ağzıvir işgərlərin münasip zəhmet savvatları bilen geldiler. Kədirki dövürdü. Yurdumuzda sevda işlerini kemilleştirmek, içerki sarf ediş bazarlarını harit dolanışını arttırmak, sevda hırmatlarını, yurdumuzun ekspert kuvvetini arttırmak, ilatın adık ve senagat haritlarını, islevilerini doluk kanagatlandırmak babatta giyinlerimli işler alınıp barlayap. Türkmenistan'ın Sevda ve Daşarat Tısadı Aragatlaşıklar Ministerliğinin ağzıvir işgərlərine şöhrat. Bağdiyar halkımda şöhrat. Kahraman arkadağımıza şöhrat. Kahraman arkadağımızın sayesinde davaralı belirleyen şanlı karıştırılımızın 30 yıllık bayramını yurdumuzun senagatçıları ve telekeçiler kim özlerinin bayramçılık soğutları bilen barha şöhratlanıryalar. Şu yılda yurdumuzun paydatında hem de vilayetlerinde ulanma verilen meden durmuş maksatı binalar, dövrevap deskaları, teyde yaşayış aylarını kurmakta. Yurdumuzda adık senagat haritlerini, ova hocalık önümlerini öndürmekte, telekeçilerin ve senagatçıların münasip payı var. Yurdumuzun senagatçılarına, telekeçilerine şöhrat. Hürmetli prezidentimize şöhrat. Hürmetli Prezidentimizin tatil sağallalar neticesinde Türkmenistan devletimizde iktisadi, maliye, bank ulgumlarının sağlaşıklı işlemegi, bu ulgumların dövrevap kadalar esasında östürülmegi, yurdumuzu ehli uğurlar boyunca sağlaşıklı östürmekte mühim ehmiyeti edir. İktisadi toplumlar, yurdun şanı şöhratı, iktisadi ötüşler, yurdun sarfman kuvvati, dövrevap bank binalar, ötüşlerin binyadı, maliye ulgumunu, ak yollara yalkın var, kahraman arkadağlı, Türkmenistan bağıtın var. Türkmenistan'ın iktisadiyetçilerine, bank ve maliye ulgumunu işgərlərine şöhrat. Gülle büsyen edi Türkmenistan'ımıza şöhrat. Kahraman arkadağımızın parasatlı başlanmağına yurdumuzun soğuk hocalığı hem de açılık buğdağı ulu ötüşlere betleniyor. Şu yıla paydatımızda Halkara Haltekarçılık Asosiyasyası'nın merkezinin Balkan vilayetinin bereket etrafında bölümü 18 milyon kubmetre barabar olan teyze su hovzağının deskalar toplumunun ulanma vermeyi bu topların durmuşunda şanlı vaka oldu. Häzirki döwürde diyarymyzyň owa hojalygyna 23 bölügi ödgörtmeler üstünlükli durmuşa geçirilip, Babaday hanlarymyzyň keremli toplagyny bol hazalanmaklar üçin ähli şertler döredilýär. Şu ýylda 1.400.000 tonnadan gowrak buğday hasylynyň 2.100 tonnadan urak pide hasylynyň watan karmanyna tapşyrylmagy, häzirki wagtda bol paýda hasylyny ýygnap almak uğruna gyzgalagyny işlerini alyp barmagy, kahraman arkadağımyzyň yurdumyzda adyk bolçulugyny döretmek, halkymyzyň bagtyar, awadan durmuşyny üçinetmek babatda ýygyderli anadalarynyň aýdyn suwutnamasydyr. Türkmenistan'ın owa hojalyk toplumynyň işgärlerine şöhrat. Bereketli toprağımda şöhrat. Toprak bereket verenler, yemişlerimiz
Karıştırılık bayramımız arkada. Yurdumuzun ova hocalygynyň, suw hojalygynyň hemde atçylyk buğdagynyň agdyr işgärlerine şöhra. Türkmen bedewlerinde şöhrat. Kahraman arkadamda şöhra. Arkadağın dana payfat fehminden bugün bedewlere berentler sarpa. Bedew batı öňe barýan watanna bekişli bedewler boýsunçdyr halka. Garaşdyrlygymyň şanly 30 ýyllyk bayramyny ýurdumyzyň Nebit Gaz ulgamynyň işgärleri özleriniň uly zähmet üstünlüklerini betleýärler. Hormatly prezidentimiziň taýyt tagallalar netijesinde ýurdumyzyň ýangyç energetika toplumyny ötürmek, tebigi baýlyklaryň çykarlyşyny artdyrmak, şoň etatynda bolsa Nebit'in gazyň öndürilişiniň, gaýtadan işlenişiniň we oň dünýä bazarlaryna eksport edilişiniň möçörlerini ýokarlandyrmak bilen baglanşykly düýpli işler amala asyrylýar. Dünýäň dostlyk nurdur. Türkmeniň Nebit gazy, döwrebap gaz detgalar ötüşleriň nişany. Berkarar watanymyzyň kuwaty garaşdyrlyk, joşy gelen böwünleň ganaty garaşdyrlyk. Türkmenistanyň Nebit Gaz ulgamynyň işgärlerine şöhrat. Mehriban arkadağımıza şöhrat. Bugün yurdumuzda davaratıldıdan tutulyan baş bayram şununda Karaşdyrlymyzyň şanyny 30 ýyllyk bayramna Türkmen Awtowloglary agentliginiň agdyr işgärleri atyrly zähmet sowgatlar bilen geldiler. Änirde orada hormatly prezidentimiziň taýyt tagallalar netijesinde yurdumyzyň Awtowloglar buğdagyny giň germli özgörtmeler üstünlükle amana aşyrylýar. Şu ýyl Aşgabat şäheriniň gününiň hemde 10 hesaplanyrmagynyň 140 ýyllygynyň uly joşgun bilen toýlanýan günlerini şäherçi uluglar, uğurlar boýunça hereket edýän täze awtobuslaryň we taksi uluglarynyň köp sanynyň ulanyna bermegi bu aýdyn kutlamatlar. Türkmen Awtowloglary agentliginiň işgärlerine şöhrat. Karaşdyr ýurdumyzda şöhrat. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzyň deňiz, derýa ýollary hemde demir ýol pudoklaryny alınıp barýan işler barha kämilleşdirilýär. Bu pudoklaryň maddi enjamlaryň dünýäde ýygyderli pudolandyrylýar. Bugün döwrebap gemiler, deňiz, derýa ýollaryny, teplavozlar, vagonlar, türkmen demir ýollaryny, täze ulaw geçelgeler, watan şöhrat şanlaryny, arkadagyň taýytyny, şanly bayram garaşdyrlyk, şowgun, şatlyk, şagalany, dünýä ýaýran garaşdyrlyk. Şu ýylla Kahraman arkadagymyzyň Abada milli tiýaqaçylyk ýolugyny Rahat atly täze ýolujy gemitiniň ilkinji ýüzüşini ak pata bermegi, deňiz, derýa ýollar pudogyny şöhratly waka boldy. Türkmen deňiz derýa ýollary, Türkmen demir ýollary agentliklarynyň işgärlerine şöhrat. Bagtyar Türkmen halkyna şöhrat. Kahraman arkadağımda şöhrat. Salam.
Türkmenistan'ın ulug logistika ulgamı tutuş Евразия ıqlimini neticeli gatnaşyklary ösdürmäge yardam berýän giň mümkinçilikleri eýedir. Bilen boysun şan şöhratın arkada, şanlı olsun dünya dostum yolları. Senin beni götürülüp şanımı, ulan bayan kova yolları, dostluğunun yolları. Bu yollarda bak yüzüme zamana, bu yollardan dünya çıkar vatana, vatana. Bu yollarda bak yüzüme zamana, bu yollardan dünya çıkar vatana, vatana. Kutlu olsun 30 yıllık şöhretli, Karaştırlı bayramımız arkada. Kutlu olsun 30 yıllık şöhretli, Karaştırlı bayramımız arkada. Mukaddes Karaştırlymyzyň şanly 30 ýyllygyna şöhret. Türkmen halkyna şöhret. Gahrman arkadagymyza şöhret. Berkarar döwletimizin bankiýadyk döwrüne ýurdumyzyň raýat alýansasynyň maddeýen janlaýan binýadyny düýpli puldalandyrmakda, howa uluglar arkaly ýolçular gatnatmaň we ýükler taşymaň meçörlerini ýygyderli artdyrmakda, ýurdumyzda ykdysady taýdan hatam etdirmekde giňgerli işler alınıp barlýar. Gahrman arkadagyň apata bermegine şu ýylla Liman welaýatynyň Kerki şäherine halkara howa mendili ulanma berli. Barkan welaýatynyň Balkanaba şäheriniň Jebel şäherçetine täze howa mendil toplumynyň düýbi tuturly. Şeýlekem Boeing 777 200 LR kysymly täze uçur ýurdumyza gelip goşdy. Türkmen howa ýolları agentligining işgärlerine şöhret. Mukaddes Karaştırlymyza şöhret. Gahrman arkadagymyzyň paratatly baş tutanlygyny, ýurdumyzyň ara gatnaşyp budagyny, häzirki zamanyň ösen ýokary hili tehnologiýalaryny, ilmi tehnika ödüşiň iň soňky gazananlaryny ornaşdyrmak, ýurdumyzyň milli telekommunikasiýa ulgamyny dünýä ölümlerine laýyk derejede ösdürmek, ara gatnaşyp budagyny, halka edilýän hyrmatyň hilini ýokarlandyrmak boýunça giňgerimli taslamalar eýdigiderli durmuşa geçirilýär. Bedew batly watanyna, özgörüşlik ruwaşlyk, ötüşleriň ýoluny, milli ara gatnaşyk, arkadan taýasyna ykballara nur saçyp, berkarar ýurdumyzyň kuwaty Karaştyrlyk. Türkmen ara gatnaşyk agentliginiň işgärlerine şöhret. Mehriban prezidentimize şöhret. Bugün Karaştırlyk bayramçylygynda ýurdumyzyň medeniýet toplumynyň işgärleri özleriniň döredüjülükli dähmet sowatlary bilen geldiler. Hormatly prezidentimiziň gollaw himayatlary netijesinde häzirki döwürde türkmen medeniýetini we sunuwatyny ösdürmek, kämilleşdirmek üçin ähli şertler döredilýär. Şu ýylda hormatly prezidentimiziň Akşäher Maşgabat Karaştırlyk bagtymyz atly kitaplarynyň neşir edilmegi ähli halkymyz üçin boýsançly waka boldy.
Paytahtymyz Aşgabatda hem de vilayetlerimizde medeniyet we tunot işgärleriniň gatnaşmaklaryny, bayramçylyk dabaralary, tergiler, festivaller, konsertler, sahna oýunlarynyň görkezişleri, döredicilik tuşuklary we gedelençleri gurully. Liwat vilayetyna medeniyet kepdeligi üstünlükli geçirli. Türkmenistanyň medeniyet toplumynyň işgärlerine şöhrat, mukaddes garaşdyrmamyzyň şanyny 30 ýyllyk bayramına şöhrat. Gahrman arkadağımız, gadyrly watandaşlar, bayramçylyk dabaramyzda Türkmen Atlary Döwlet Birleşiginiň Türkmenistanyň prezidentiniň ahalteki atçylyk toplumynyň galkynyş milli at üstünnäki oýunlar topory çykyş edýär. Bu toporun yurdumuzda getirilen toy bayramlarda yerine yetirýän çykyşlary, halkara festivallaryna gadanýan uly yeňişleri, berkarar döwletimizi atçynatlyk ötürmekde möhüm ähmiýete eýedir.
vatanım, Türkmenistan'ım, ömrümü, dinimi, can vatanım, Türkmenistan'ım. Dağdan büyük arkamız, uluk yaşa arkada, Filistin. Kanal çekye, ayrılık, ayrılık, hüstek ye. Geliyor, geliyor, hey ho ha. Türkmen halkı şartlanıyor, ülkemde toy bulunma. Bütün ay Türkmenin halkı arkada yolunda. Yurdum dime uğrayanlar, kalbimde kıyırım. Anlaşmalı vatanı, yurdum bölgelerim. Vatanım, can vatanım, Türkmenistan vatanım. Anlaşmalı vatanı, yurdum bölgelerim. Karıştırıp koy buna. Yaşa karası vatan, yaşa yerin arkada. Bir karar devletimde, yüreklerde alkışlar. Vatanım arkada, muhabbet milline bir canım. Karıştırıp toy toylayan evi Türkmen diyarım. Karıştırıp toy toylayan tavuğun evi arkada. Hey! Bahtiyarlık baykısınız arkada. Ak yollarda baydağımız arkada. 30 yılla bahtı yetti vatanıma. Kutlu olsun toylarımız arkada. Karaştırdı bayramınız arkada. Karıştırdık eyyamların coşunda. Karıştırdık bakıp altın başında. Karıştırdı vatanım 30 yaşında. Şovlu olsun bayramımız arkada. Milletin yaşasın güneşte. Arkada vatanımı karıştır. İlmida sevgili bahtiyar, alkışa idyatide erim arkada. Vatan ciğerde canımız, karıştırlık ıkbalımı. Baklı olsun kadınlarımı arkada. Vatan ciğerde
Garaştırlık bayramımız arkada. Kutlu olsun 30 yıllık şöhretli. Garaştırlık bayramımız arkada. Garaşlı bakı bir taraf Türkmenistan devletimizde şöhret. Bahtiyar Türkmen halkına şöhret. Kahraman arkadamızda şöhret. Aşıkların şehrisin, söyleyen yüreklerin yılı mehrisin. Arkadağın parahatlık bekmisin. Ağardığın tayisin aşkavadım. Sen sebep vurulun amaret yali. Asmana uçur ya acep hıyali. Aşkı dolal aydımların diyali. Ağardığın tayisin aşkavadım. Gönlüm aşık sana, gönlüm aşık sana, gönlüm aşık sana, aşık avadım. Aşkabat, aşık avadım, ey yama, yadım tınadım. Aşkabat, sen aydım tadım, aşkabat, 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 aşık avadım, ey yama, yadım tınadım. Dinmedin yürü kovadım, aşkabat, aşkabat. Bahtiyarlık baykasınız arkada. Ak yollarda baydağımız arkada. 30 yılla bahtı yetti vatanıma. Kutlu olsun toylarımız arkada. Garaştırlık bayramımız arkada. Garaştırlık eyyamların coşunda. Garaştırlık bakı baktın başında. Garaştır vatanım 30 yaşında. Şovlu bolsun bayramımız arkada. Güllensin, yaşasın güneşler. Arkadalı vatanımı garaştır. İlmida sürülen bahtiyar. Şugun paytahtymyzdaki meclisler merkeziniň sahnasynda sonuňky saatlarynyň Türkmenistanyň garaşdygynyň şanly 30 ýylyna başlanan konserdi geçirdi. Bayramçylyk konsertine hormat prezidentimiz Gurbanyguly Berdimuhammedow gatnaşdy. Hormat prezidentimiz paytahtymyzdaki meclisler merkezine gelip, bu ýerde mukaddes garaşdygymyň şanly 30 ýyllygy münasibetli bayramçylyk konsertine gatnaşdy. Konsert maksatnamasynyň kompozisiýasyny bir umumy mazmun birleşdirýär. Şol mazmun garaşdyk watana hemde berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň äwür türlü özgertmelerining başyny başlaýjy bolan milli liderimize söýgüde, mehriban toprağımyzyň gözelligini, adamlaryň baky gymmatlyklaryna, ýurdumyzyň ýaşlaryny we ýaşul neslini jemlenýär. Bayramçylyk konsertine ýurdumyzyň görnükli dürejik toparlary, meşhur halk aýdymçylary, opera ýerine getirjileri hemde türkmen estradasynyň ýyldızlary, folklor toparlary öz usatlyklaryny görkezdiler. Bugün bir ýerde dagaralanýan ýokary ruh belentlik we şatlyk şowkun ýurdumyzyň baş bayramyny täze rehmet üstünlikleri hemde dürejik çykyşlar bilen garşylayan Türkmenistanlaryň
baştan geçirgen buýsanç we bagtýarlyk duýgularyny ýüze çykarýar. Arkadan dünya dolun fenadı, nesillerin dillerin fenadı. Bir karar devletin Türkmen binadı, araçlı devletin Türkmen binadı. Garaşsyzlyk güni halkymyzyň garaşsyz Türkmen döwletiniň dörenini alamatlandyrýan baş baýramydyr. Türkmen döwleti häzir paragatçyk döreji döwlet hökümini dünýäde giňden tanalýan, äqlimumy durnukly üçin bähbetini dünýä jemgyýetçiligi bilen açyk gatnaşyklar alyp barýan öz başlyk ýurtdyr. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwri garaşsyzlyk ýoluny Türkmen döwletiniň gazanan üstünliklerini jemläp, paragatçylygyň rewatçylygyň we awadançylygyň belentliklerine täze gadamlar batýan milli liderimiziň ýol başlygyna garaşsyz bitarap Türkmenistanyň hakyky güllä betýän döwrüne urildi. Senin vatanın, menin vatanım. Akıylık ummanına ömür damcı dey gatsan, giycesini yıldını dey deherdan bolavatsan, ahlatını toprağıma barca gül ekip gitsen. Bu yurt senin vatanın, menin vatanım. Ahlatını toprağıma barca gül ekip gitsen. Bu yurt senin vatanın, menin vatanım. Bilşimi diýäri, ýurdumyzda ähli bayramlar we dawraly şäherler, turmuş saatlarynyň aýdymsat hemde folklor toparlarynyň gatnaşmagyna görüp geçip, olar milli medeniýetimizi baýlaşdyrmak we ýiti dekinleri ýüze çykarmak üçin ähli şertler döredin. Garaşsyz Türkmen döwletiniň durmuşynaky hemme ähmiýetli wakalara nurana ýuşgunlaryny çaýýarlar. Ata yurdum iyem açın keşfine, güllep durun ya verdiniz arkada. Akballarım aydın yan aşkına, aydın olup sağ verdiniz arkada. Mertebeliğimin verilirdi başıma, var sofrada bereketli yaşama. Elimizde kudret devlet koşulu, can vatana şan verdiniz arkada. Konsertin dowamynda milli uşgunlara baý bolan ajaýyp çykyşlar halkymyzyň bagtýarlygynyň hemde awadançylygynyň nyşany gülli. Ýetaty mazmuny 2021-nji ýylyň Türkmenistan paragatçylygyň we anaşmagyň watan ýençigary ýözüni jemleýän bir bayramçyk konserti Türkmen tüngotunyň baý mümkinçiligini beýan edýän dürejlik görnüşleriniň hemde ilkinji gedek görkezýän çykyşlaryň köp türlüginden tapawutlanýar. Muqaddes garaşdyrylmadan şanly 30 ýyllyk bayramy gününe konsertde çykyş etmek artistler üçin olaryň musaatanyň wedekininiň ikrar edilmeginiň ýokary derejesi boldy. Artistleriň tomurçylara bagş eden ýürek mekri, yekini tomurçylarda gyzgyn tesirmi tapdy. Ýerde häzirki zaman sany tehnologiýalaryň ulanmagy bayramçyk konsertiniň aýratyn öz bolşygyny ýüze çykardy. Bayramçyk konsertini döwlerin hemde nesilleriň aýrylmaz ruhy baglanşygynyň nyşany bolan ademy güçdepdi aýdym taýynyň ýerine getirmegi dawaranyň şowkuny artdyrdy. Bayramçyk konsertine gatnaşyklaryň ählidiniň ýerine getirmegine garaşsyzlyk ýyllaryna arkada prezidentimiziň baştonlugyna ýurdumyzyň gazanan üstünliklerini, onun büyük dürüzlük başlangıçlarını hem de ruh felentligini wasp edýän aýdymyň ýanglanmagy, halkymyzyň
hormatly prezidentimizin paratatly ýol başlygyna nurany geljege okgunly barýan kuwatly watanymyzyň häzirki bagtyar döwrüne buýsanjynyň nenengsi beýikdigini ören aýdynlygy bilen görkezdi. Bayramçylyk konserti tamamlanandan soňra hormatly prezidentimiz bir ýerden ugrady. Akşam Türkmenistanyň garaşsylygynyň 30 ýyllyk şany senetiniň hormatyna dawaralar ulay bayramçylyk şowuny bilen dowam etdi. Ol paýtagtymyzyň günorta böleginde döwlet münberi toplumynyň meýdançasynda geçirildi. Bayramçylyk şowuny hormatly prezidentimiz Gurbany Gulay Berdimuhammedow gatnaşdy. Akşam arkada prezidentimiz Türkmenistanyň prezidentiniň Oğuzhan Köşkler toplumyndan garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllyk bayram münasibetli geçirilýän şowunly dawralara gatnaşmak üçin paýtagtymyň gün ortasynda ýerleşýän döwlet münberi toplumyna tarap ugrady. Bugün Agzybir we Jewiz türkmen halky parahatçylyk, alalaçyk we ruhfenentlik ýagdaýynda özüniň beýik bayramçylygyny, ata watanymyzyň muqaddas garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygyny belleýär. Döwlet münberi toplumynyň meýdançasynda geçirilen şowunly dawranyň dowamynda bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwri ýurdumyzda arkada prezidentimiziň ýol başlygyna amana aşylýan beýik işler wagt edildi. Aýdym taýlaryň owady şanly waka münasibetli guralan dawralara ut goşup, oňa bayramçylyk öwüşgünli çaýdy. Garaşsyz bitarap Türkmenistanyň gadanýan üstünlikleri, milli liderimiziň başyna başlan düýpli özgörtmeleriniň, şeýlekem dünýäniň ähli ýurtlary bilen dostlyk, hoşniyetli goňşulyk gatnaşyklary hemde oňuň netijeli hyzmatdaşlyk ýoly goýmaga we ösdürmäge görüktirilen daşary syýasy gurunyň netijesi bolup, döwlet adam üçindir diýen şygar olaryň kesgitleýiji ýörülgetine gülli. Täze taryhy döwrüň hormatly prezidentimiziň ady bilen aýrylmaz bagly bolan bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň ýokary dürejlik ruhuny şöklendirýän umummilli dawralar bu şanly tene bagşlandy. Estrada aýdymçylarynyň bu ýytança çykyşlary garaşly Türkmenistanyň häzirki zamana gadanýan üstünlikleriniň giň gerimini ören aýdynlygy bilen beýan etdi. Selim boyfancıdır arkada, Türkmenin pek buvancıdır arkada, ömrün uzak olsun nedir arkada, Ustadımız halifamız arkada, Olu Selim boyfancıdır arkada, Türkmenin pek buvancıdır arkada, ömrün uzak olsun nedir arkada, Ýerde düren şatlyk şowun beýik bayramy täze dehmet ýeňişler bilen garşylaýan bagtyar Türkmenistanlaryň buýsanç we bagtyarlyk duýgularyny aýdynlygy bilen görkezdi. Aýdym taýdy şowunly çykyşlar garaşsyz türkmen döwletiniň we jemgyýetiniň durmuşynaky ähli möhüm ähmiýetli wakalara öýe bolşly bayramçylyk öwüşgünli çaýýar. Joşgunly çykyşlarda garaşsyz watanymyz hemde bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň ägir türlü özgörtmeleriniň başyna başlan milli liderimiziň beýik işleri, mehriban topragymyzyň gözelligi, müdimi adamdat kymmatlyklary wagt edildi. Görünüşýäli mehriban arkadagymyzyň tagallasy bilen ýurdumyzyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şanly wakalaryň aýdym taýly çykyşlar bilen utgoşdurulmagy ýurdumyzda asyrly işleriň ähmiýetini hatda belinde göterýär. Hemmelerin arkada prezidentimiziň paratatly ýol başlygyna ýagty geljege barýan watanymyzyň häzirki bagtyar döwrüne bolan bu ýytança besenen aýdymy bilelikde ýerine getirmegi dawranyň şowkuny hatda artdyrdy. Şöhret
aydım taze, joşkunly çykyşlaryň tanly teknologiýalar, ýürüýte ýurabat enjamlar arkaly döredilen täsin şekillerden utgoşmagy, mukaddis garaşsyzlygymyň şanly 30 ýyllyk bayramyny toýlayan agdy bir türkmen halkymyň arkada prezidentimizin paratatlı yol başlığına, nurani gelecege okkundu varyan, kuvvatı vatanımızdan häzirki bagtyar döwrüne bu ýysancylığın beýikdigini aýdynlygy bilen görkezdi. Ýurabat tehnologiýalar arkaly döredilen täsin çuwulygyň Aşgabatyň asuda asmanlaryny beden feýerwerkleriň dürli renkli öwüşgünlerden utgoşmagy, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň ajaýyplygyny hemde mehriban halkymyzyň bagtyar we abadan durmuşyny alamatlandyrdy. Şanly garaşdylygymyzyň 30 ýyllyk münasibetli ýurdumyzyň welaýatlarynyň ählisinde de bayramçylyk feýerwerkleri asuda asmanymyzy bedäp, şanly toýuň dawaralaryny
has arttırdy. Hormat prezident we Gurbanyly Berdimuhammedow hemem Türkmen halkynyň adyna ýurdumyzyň garaşdygynyň şanly 30 ýylyg münasibetli dünýä döwletleriniň başçylarynyň hemem halkary gurumlarynyň ýol başlaryndan köp sanly gutluk hatlary, telegramalar hemem sanly ulug markaly wiza ýüzlenmeler gelip bolşy. Bu bolsa garaşdygy ýurdumyzyň dünýäde halkary awraýynyň ýokurdygynyň aýdyn subutnamasy. Aziz Türkmen doğanlarım, sizlere en kalbi duygularımla Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Respublikasynyň prezidenti. Sizlerin heyecanını paylaşmaktan büyük memnuniyet duyuyorum. Türkmenistan'ın bağımsızlığının Eziz Türkmen doğanlarım, size uly mehri bilen salamymy ýorlaýan. Garaşsyzlyk bayramyny belleýän günleriňizde siziň şadlygyňyzy paýlaşýanyma begenýän. Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 30 ýyllyk şany senetini öz adımdan we ähli halkymyň adyndan tüýs ýüregimden gutlaýan. Türkiýe ilkinjilerin hataryna 1991-nji ýylyň Türkmenistanyň garaşsyzlygyny ikrar edip 1992-nji ýylda Aşgabatda Türkiýanyň ilçihanasyny açdy. Dogonlyk gatnaşyklarymyzyň iki taraplaryň sile hormatyň saýatyna foto hyzmatdaşlygy ýoly goýdyk. Şuňa çenni biziň ýurtlarymyzyň arasynda döwlet ähmetli ýüzden gowrak alalaşyklar baglaşyldy. İki taraplaryň gatnaşyklarynyň çägine Türkmenistan bilen gatnaşyklarymyza hassa uly ähmet we baha berýär. Gatnaşyklarymyzyň çäklerini energetika, medeni amsalperwer we ykdysady ulgamlara aýratyn orna geçirler. Türk edara kärhanalary gadyrly doganym, hormatly Gurbanyly Berdimuhammedowyň golla bermegine türkmen edara kärhanalary bilen özara bähbetli hyzmatdaşlygy ýoly goýdy. Sizin ýurdumyzda garaşsyzlygynyň 30 ýylynyň dowamyna gurulan disgalaryň içinde Türk guruluşy kärhanalarynyň işleriniň bolmagy da bu ýsonçly ýagdaý. Türkiýe şuňa çenli bolşýaly. Mundan meýlegem Türkmenistanyň garaşsyzlygyny we baky bir taraplaryny ikrar eden döwlet bolmagyny dowam eder. Gadyrdan doganlarym, Türkmenistan herki wagtda ýer ýüzünde parahatçylygy we howpsuzlygy berqarar etmeklikde halkara dialoglara işden gatnaşýar. Bir-birinke saparlarymyzyň dowam etdirilmegi, halklarymyzyň arasyndaky gatnaşyklary hasy berkeder. Pursatdan peýdalanyp ýene döwregedek Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 30 ýyllyk şany senesi bilen tüýs ýürekden gutlaýan. Gadyrly doganym, hormatly Gurbanyly Berdimuhammedowa alyp barýan parahat we ýüzlükli siýasat üçin hoşarlyk bildirýän. Dost we dogan türkmen halkyna saglyk we awadançylyk arzuw edýän. Yeniden tebrik ediyorum. Kadirli Doğan'ım, Devlet Başkanı Berdimuhammedow'a takip ettiği politikalarla barışa verdiği destekten ötürü teşekkür ediyorum. Dost ve kardeş Türkmen halkına refah ve esenlikler diliyor. Sizleri bir kez daha muhabbetle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla. Уважаемые туркменские друзья. Sergey Lebedev, Garaşdy döwletleriň arkalaşygynyň ýerine ýetirji komitetiniň başlygy, ýerine ýetirji sekretary. Современный этап исторического развития. За прошедшие годы пройден непростой путь. С обретением независимости перед государством встали глобальные задачи, которые требовали Türkmen dostlarym, 30 ýyl ozal Türkmenistan taryhy ösüşinde täze döwür wap tapgyra başlady. Soňky ýyllarda ansat bolmadyk ýoly geçdi. Garaşsyzlyk alandan soň Türkmen döwleti gassagly çözgütleri we düýgüli görtmeler talap edýän meseleler bilen ýüzbe-ýüz boldy.
Gysga wagtyň içinde türkmen halky bu ýolda äger türlü üstünlikler gazandy. Häzir kuwata Türkmenistan esasy döwlet bayramyny uluk iqtisady we ansanperwer ösüşe eýe bolup, jemgyýetiň ähli ugurlaryna uly özgörüşlikler üstünlikli amala aşyrýan güýçli, garaşsyz ýurt hökmüne belleýär. Türkmenistanyny amala aşyrýan durmuş iqtisady taslamalardan belläk geçmelidir. Diňe şöýül özünde garaşsyz Türkmenistanyň 30 ýylyň dowamyndaky gazanan ösüşiniň nyşany bolan onlarça senagat we jemgyýetçilik maksatly disgalar guruldy. Hemişelik beýtaraplyk, parahatçylyk, ansanperwerlik we hoşnýetli goňşulyk ýörelgelerine esaslanýan daşary siýasatyň netijesinde Türkmenistan dünýäde bir awray gazandy. Türkmenistanyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy 2021-nji ýyly halkara parahatçylyk we ananyşmak ýyly diýip aglan etmek baradaky kararnamany kabul edenligini belläp geçirmeli. Bu bolsa dünýä jemgyýetçiliginiň Türkmenistanyň alyp barýan parahatçylykly daşary siýasatyna ýokary baha berýäniň aýdyn tutnamasydyr. Türkmenistan iri halkara forumlaryň geçirilýän merkezine guruldy. Munyň bilen birlikde garaşy döwletleriň arkalaşygyna agwa ýurtlaryň çägine ýokary guramaçylyk derejesinde halkara çägler geçirilýär. Soňky ýyllaryň dowamyna garaşy döwletleriň arkalaşygyna agwa ýurtlaryň döwletleriniň başdanlary Aşgabatda 3 gedek, hökümet başdanlary 5 gedek we daşary işler edaralarynyň ýolbaşlary 4 gedek duguşdylar. Garaşy döwletleriň arkalaşygyna agwa ýurtlarynyň ýygyderli birleşmegini üpçün etmek üçin hyzmatdaşlyk ösdürmäge we täsirli gurallar döretmäge Türkmenistanyň gyzyklanma bildirýän çemeleşmeleriniň mysal hökmüne Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň başlangyjy bilen kabul edilen iki möhüm resminamanyň adyny aýtmak isleýän. Bu strategik ykdysady hyzmatdaşlyk baradaky beýannama we garaşy döwletleriň arkalaşygyna agwa ýurtlarynyň daşary işler ministrlikleriniň arasyndaky hyzmatdaşlygy ösdürmek üçin iş meýnamasydyr. Bu resminamalaryň kabul edilmegi sebitlerini we global meseleler boýunça ýurtlarymyzyň bilelikdäki garaşlaryny berkitmek üçin güýçli itereg boldy. Garaşy döwletleriň arkalaşygyna agwa ýurtlarynyň çägine döredijlikli ykdysady hemde ansanperwer hyzmatdaşlygy ösdürmekde işçiň gatnaşýan üçin Türkmenistanyň hökümetine sag bolsun aýdýan. Bu şartlyk bugün Türkmen halkyna mundan meýlekde awadançylyk we gülläp ösmek üçin täze üstünlikler arzuw edýän. Bayramyň gutly bolsun. В этот праздничный день от души желаю народу Туркменистана новых свершений во имя дальнейшего благополучия и процветания. С праздником, дорогие друзья! Indi urdu hurmat prezidentiň adyna garaşsyzlyk bayramy münasibetli gelen gutlulardan tanışdys. Ilkinji tanıştyrjy gutlumyzda şeýle diýilýär. Onuň Ali Hedarati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Hurmatly Jenap prezident, Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 30 ýyllyk bayramy münasibetli size hemme türkmen halkyna tüý sürekden çykýan gutlularmy iberýän. Meni Fransiýanyň hem Türkmenistanyň arasyndaky 1995-nji ýylyň 10-njy dekabrynda Türkmenistanyň hemişelik bir tarapyny ikrar eden kararnamasynyň awtadaş hökmünde synadan geçeni ananyşmak hem dostluk gatnaşyklaryny gollaýan şu şatlykly günde sizi Fransiýanyň biziň ýurtlarymyzyň arasynda ähli ulgamda gatnaşyklaryny ösdürmegini dowam etdirmäge taýýardygyna ananyrmak isleýän. Bede Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerini howa, gender meseleleri, saglyk uruş we howpsuzlyk bilen baglanyşykly ähli meseleleri çözmek baradaky birlikdäki işlemde dowam etdirmelidir. Kanunçylygy berja etmek hem adam hukuklaryny hormatlamak meseleleri boýunça dialogyny Ýewropa Birleşigi hem Türkmenistanyň arasynda gatnaşylan esasy bölegi bolup, oňa aýratynama bu mesele bagşynan her ýylky maslahatlarynyň çäklerini dowam etdirilmeli isleýän. Biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky binägerlik gurulşy, arheologiýa, medeniýet we frankofoniýa, kosmik synetmeler, veterinariýa, almy we tehnika urgamlardaky hyzmatdaşlykdan başga da biziň gatnaşyklarymyzyň pandemiýa bilen baglanyşykly kynçylyklara garamazdan täze urarda putulanyljakdygyny umyt edýän. Men hususanam owu hujurlygyny şäher hyzmatlaryny durnukly we akylly şäher, şeleheme almy hyzmatdaşlygy gödüň tutýan. Biziň iki taraplaryň gatnaşyklarymyzda hem sebit şolsany Owanysan wagtyndaky ähli meseleleri ara alyp maslahatlaşmak üçin uzary berenleriň telefon gepleşigini geçirjekdigimizi ananýan. Hormatly Jenap prezident, size tüý sürekden hormat goýanyň maradaky ananyrmalama kabuldan. Hormatlamak bilen Emmanuel Macron, Fransiýa Respublikasynyň prezidenti.
Bu toda şeýle sözler var. Onuň alyhydraty Türkmenistan prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow Italiýa Respublikasynyň adından hem hut öz adymdan size hem Türkmenistanyň dostlukly halkyny Türkmenistanyň garaşdygynyň 30 ýyllyk münasibetli rowaşlyk baradaky tüý süreklerini arzuwurmy beýan edýän. Soňky bir näçe ýyl Rim bilen Aşgabatyň arasynda gatnaşyklary epesi işleňleşdi. Bu ajaýyp gatnaşyklaryň özara gyzyklyny bildirýän ähli ulgamlarda şolsany sevit meseleler boýunça mundan belägem ösdüriljekdigini ananýan. Şeýle arzular bilen size bu dawra bayram bilen ýeni dawra gedek meherli otlaýan. Sergio Mattarella, Italiýa Respublikasynyň prezidenti. Bu toda şeýle diýilýär, onuň alyhydraty Türkmenistan prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow siziň alyhydratyňyz, siziň alyhydratyňyzda hem Türkmenistanyň doganlyk halkyny Türkmenistanyň garaşdygynyň şanly 30 ýyly bilen gutlamak menne uly kanagatlanma duýgusyny döredýär. Pakistanyň hem Türkmenistanyň arasyndaky gatnaşyklaryň kökleri umumy taryhdan hem medeniýetden göz başarýar. Bide iki ýurduň bähridine ýakyn hem mähirli gatnaşyklarymyzdan mundan belägem puturundurmany elmidamy ıgrarydyrys. Siziň alyhydratyňyzda berkçan saglyk hem bagat Türkmenistanyň hasamy rowaşlanmagy hem öňe gitmek baradaky iň gowy arzuwlamy beýan edýän. Siziň alyhydratyňyz size uly hormat goýanyň baradaky anandyrmalarmy kabul ediň. Doktor Arif Ali, Pakistan Islam Respublikasynyň prezidenti. Bu toda şeýle diýilýär, onuň alyhydraty Türkmenistan prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Hormaty Gurbanuly Merkuliýewич, ähli Gazagystanyň adından hem hut öz adymdan size hem tutuş türkmen halkyny Türkmenistanyň garaşdygynyň 30 ýyllyk bilen meherli otlaýan. Bu taryhy sene siziň halkyňyzyň umumy milli jewsligini hem ruhy bilenligini şöhretlendirip Türkmenistanyň döwlet öz başlyklaryny hem durnukly üçin mundan belägem puturlandyrmak üçin uly ähmiýeti eder. Siziň parasatly ýol başlygyňyzda Türkmenistan durmuş ykdysady özgertlerde hem ýurduňyň beýtarap döwlet hökmündäki halkara awraýany puturlandyrmakda uly üstünlikleri eýe boldy. Şu ýylyň dowamynda Gazak türkmeni uzak möhletliğin hyzmatdaşlygynyň köp asyrlyk dostlyk, hoşniýetli goňşulyk hem özara gollaw bermek däpleri esasynda üsýänligini bellemek gonurjydyr. Şu şanly bayram gününde size jogapkärli döwlet işiňizde mundan belägem üstünlikleri Türkmenistanyň doganlyk halkyna bolsa rowaşlyk we awadançylyk arzuw edýän. Hormatly mukllana Kasym-Jomart Tokaýew, Gazakystan Respublikasynyň prezidenti. Bu toda şeýle sözler bar. Onuň alyhydraty Türkmenistan prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow size Türkmenistanyň garaşdygynyň şu ýyly belenirýän 30 ýyllyk münasibetli iň mähirli otlarmy ýollamak meniň üçin ören ýakymlydyr. Ýurtlarymyzyň arasynda ananşmagy esaslanýan gatnaşyklarymyz bize ähli umumy meseleleri birlikde çözmäge ýardam eder. Men muňa ananýan hem size Türkmenistanyň raýatlaryna parahatçylyk hem rowaşlyk arzuw edýän. Siziň alyhydratyňyz size berent hormat goýanyň baradaky anandyrmalarmy kabul ediň. G. Parmadan, Şwitsariýa Konfederasiýasynyň prezidenti. Bu toda şeýle diýilýär, onuň alyhydraty Türkmenistan prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Jenap prezident, size Türkmenistanyň garaşdygyk münasibeti gutlugmy beýan edýäniň maşatlaryny size hem türkmen halkyna jan saglyk, parahatçylyk we rowaşlyk arzuw edýän. Fursatdan peýdalanyp, Rumeniýanyň biziň ýurtlarymyzyň hem halklarymyzyň bähridine Türkmenistan bilen iki tarapyny gatnaşyklaryny ösdürmäge çarşýanyny tasdiklamak isleýän. Rumeniýanyň sevit ötüşiniň hem durnuklygynyň bähridine Ýewropa Birleşiginiň hem Türkmenistanyň arasyndaky hyzmatdaşlygy giňeltmäge gollaw berjekdigine size anandyrmak isleýän. Jenap prezident, size belent hormat goýanyň baradaky anandyrmalarmy kabul ediň. Klaus Werner Johannes, Rumeniýanyň prezidenti. Boğazda şeýle sözleri var. Onuň alyhydraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Siziň alyhydratyňyz döwlet bayramy Türkmenistanyň garaşdygy güni münasibetli size tüý sürekden gutluglarmy beýan edýän Çekiýa Respublikasy bilen Türkmenistanyň arasyndaky dostlukly gatnaşyklaryň iki ýurduň özara bähitlerine ähli ulgamlarda mundan belägem ösdüriljekdigine berk inanýan. Siziň alyhydratyňyzda hem ýurduňda ösdürlikleri we rowaşlyk arzuw edýän Miloš Zeman Çekiýa Respublikasynyň prezidenti.
Buğutluğda şeyle değil ya, onun al-Kedireti Türkmenistan'ın prezidenti Cenab Qurbanoglu Berdimuhamedova. Sizin al-Kediretiniz Türkmenistan'ın garaşsılığının 30 yıllığı münasibetli sizin al-Kediretinizde o Türkmen halkına mehirli kutluqlarını beyan ediyen gelecek yıl diplomatik katnaşıklarının yolu koyulmanın 30 yıllığını belirleyecek bizim yurtlarımızın arasındaki dostluk hemim hizmetdaşlık katnaşıklarının halklarımızın bekiyetlerine munun veylagın putolandırılacaqdığına ve ösürülecekdığına tüy-sürökten umid ediyen. Sizin al-Kediretinizde berkcan sağlık ekli başlanışlarınızda üstünlükleri Türkmenistan'ın halkına bolsa munun veylagım avadançılık ve ruvaşlık arzu ediyen Moon Jae-in Koreya Respublikasının prezidenti. Buğutluğda şeyle setirler var. Onun al-Kedireti Türkmenistan'ın prezidenti Cenab Qurbanoglu Berdimuhamedova. Sizin al-Kediretiniz İsrail'in halkının ve hükümetinin adından size hemim Türkmenistan'ın halkına Türkmenistan'ın garaştılığının 30 yıllığı münasibetli en mehirli kutluqlarımı ve arzularımı yetirmek menin üçün ulu hormatdır. Türkmenistan'ın bay tarihi, qadimi deyapları ve tesin medeni özboşluğu asırlara uzap gidiye hemim bütün adamzadın ösüş Türkmenistan'ın köp taraflı qoşundunun aydın suutnamasıdır. Soňky 30 ýylda Türkmenistan halkynyň arasynda parahatçylygy gazanmak ugruna köp sanly halkara çärelerini öňde barjy bolup çykyş edýär. Türkmenistan soňky 30 ýylda diplomatik ýollary arkaly sebitde ynanşmak we serhitara hyzmatdaşlyk siýasatyny hemem jedeller we gapmagarşyklary inkar etmek gatnaşyklaryny alyp barýar. Sizin ýurduňyzyň jelislige edigderli ymtylmak arkaly berkidilen hemişelik betaraplyk siýasatyna agrarlygy 2020 ýylyň halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyly diýilip aglan edilmegi Türkmenistanyň 30 ýyllyk garaşsyzlygynyň möhüm döwürleridir. Hormatly Cenab Prezident, Türkmenistan köp sanly baýlyklary bolan ajaýyp ýurtdur. Ajaýyp türkmen şahyry Magtymly Pragynyň beýan edişi ýaly hak sylamış bardyr onuň saýasy, çyrpynşar çölüne nerim aýasy, reň-bereň gul açar ýaşyl ýaýlasy, gark bolmuş reýhana çölü türkmeniň. Bu şanly waka bilen baglykda Türkmenistana ehli ýurtlar üçin parahatçylygyň şamçyragy bolup galmagyny arzu edýän hemem goý türkmen halkynyň edermenligi we milli ruhy şöhratlansyn. Sizi tüýsürekden hormatlamak bilen Ishak Gersek, Israil döwletiniň prezidenti. Buğutluğda şeyle değil onun al-Kedireti Türkmenistan'ın prezidenti Cenab Qurbanoglu Berdimuhamedova. Palestina döwletiniň halkynyň adından we hut öz adımdan sizin al-Kediretinizde hemem türkmen halkyna Türkmenistanyň garaşsyzlyk gün münasibetli tüýsürekden gutluqlarmy we size berkjan sağlyk hemem avadançylyk türkmen halkyna bolsa mundan beýlegim ösüş we ruwaşlyk barada arzularmy beýan etmäge şatyryn. Dogunlyk halklarymyzyň bekidine iki tarapdan gatnaşyklarynyň hasam putolandyrylmagyny maksat edýändigimizi bellemek isleýän iň oňat arzuwlary bilen Mahmud Abbas, Palestina döwletiniň prezidenti. Buğutluğda şeyle sözleri var. Onun al-Kedireti Türkmenistan'ın prezidenti Cenab Qurbanoglu Berdimuhamedova. Milli bayram Türkmenistan'ın garaşsyzlyk günü münasibetli size hemem türkmen halkyna mehirli gutluqlarmy we avadançylyk baradaky iň oňat arzuwlarmy beýan edýän. Sizin al-Kediretiniz meniň size belent hormat goýanyň baradaky ynanyrmalarmy kabul ediň. Miguel Díaz-Canel, Kuba Respublikasynyň prezidenti. Şogun toylary ulaşýan hemişelik betarap diýarymyzyň ähli günjeginde berkarar döwletimiziň baş bayramy Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň şanly 30 ýyllyk toýy dawraly ýagdaýda belenip geçirildi. Ýurdumyzyň ähli welaýatlaryna geçirilen aýdym sady çäreleri halkymyzyň agdyberliginiň, jelisliginiň, dost dogonlygynyň, parahatçylyk söýjüliginiň mekanyna öwren hormatly prezidentimiz il söýgüsiniň hemem sarpasynyň çeksizliginiň aýdym beýanyna öwrüldi. Ahal vilayetinde yurdumdan baş bayramına garaşsyzlygynyň şany 30 ýyllygyna başlanyp geçirilen dawralar günüň erteginde başlandy. Şany sene münasibetli dawra vilayet merkezi Änew şäheriniň mukaddeslik meýdançatyna ahal vilayet häkimliginiň vilayet medenet we bilim müdürlükleriniň şeýlede vilayetiň jemmeçilik guramalarynyň guramagyna geçirildi. Nepis türkmen hallar düşölüp al ýaşyl baýdaklar bilen kemsiz bezilen bu şäher mukaddes ýaşyl tuğumynyň al asmany garlyrmagy we döwlet senamynyň ýerine ýetirmegi bilen başlandy.
Davarada gutluq sözleri bilen çykyş edenler hormatly prezidentimizden başlandygyna bede wadilen öňe barýan ýurdumyzda garaşsyzlyk ýyllaryna syýasy, ykdysady we meden ötüşe eýe bolunan dünýäni hayran galaryan ötüşler hakda gowunçlan aýtdylar. Şeýlede onda çykyş edenler davarat nazylary şanly toý bilen we ýangy ýakyna geçirilen halk maslahaty bilen şeýlede hormatlar kadamynyň gitideki çykan täze garaşsyzlyk bagtymyza atly kitabynyň halkyň eline gowuşmagy bilen gutladylar. Bayramçylyk dawratyny welaýatyň ähli şäherdir etraplarynyň gelen ýurt derejesinde tanymal aýdymsal we tan soporlarynyň çykyşlaryna giň germerli. Olaryň belen joşkun hem ufatlyk bilen ýerine ýetiren aýdym saarlardyr tantlaryna şany garaşsyzlygymy merhara döwletimiziň bagtyarlyk döwri hormatly prezidentimiziň amala aşyrýan ýyl ýurt umumy adamlar bähwetli insanperwer işleri halkamyzyň ruhy galkynşy çeper beýany tapdy. Balkan welaýatynda muqaddas garaşsyzlygynyň şany 30 ýyllyk münasibetli giň gerimli dawralar geçirli. Döwlet senamynyň owadasyna ýaşyl togumyz alasmana garlylanan soňra garaşsyzlyk bayramçylarynyň şanyna buýsançly kalplardan çykýan gutluq sözler aýdyldy. Dawarada çykyş edenler hemmeleri garaşsyzlygynyň 30 ýyllyk şanly seneti bilen tüý sürekden meherli gutladylar. Bayramçylyk dawrasy soňra Balkan welaýat medeniýet we sungy döwletlarynyň taýýarlan bayramçylyk çykyşlary bilen dowam etdi. Welaýatyň aýdymçylarynyň ata watanymyzda ähli üstünliklerini göz başynda durup, ýurdumyzda ýagty ertiýleri önemli gadamlar bilen alyp barýan gahryman prezidentimiz Bagtyar we eşretli zamanamyzy muqaddas garaşsyzlygymyzy wasp edýän aýdym saallary adamlaryň bayramçylyk ruhyna gowşalanyrdy. Welaýat döwlet drama teatrnyň artistlarynyň görkezden edebi saally kompozisiýasy, belenten ýanglanan döwrewap saallar, tans we folklor toparlanan joşgyny çykyşlary şuň many mazmuny eýe boldy. Welaýatyň ähli etraplar şäherlerine baş bayramynyň şanyna giňden ýaýbanylan bayramçylyk şäherleri merdana hem zähmetseýär Balkanlylaryň gahryman akadamyda ata watanymyza muqaddas ýurt garaşsylygymyza bolan söýgü buýsançlarynyň çäksizligini bütün aýdynlygy bilen görkezdi. Muqaddas garaşsylygymyzyň şanly 30 ýyllyk bayramçylygy Daşygyl welaýatyna da köp sanly çärelen geçirilmegi bilen häsiýetlendi. Başbaýdak meýdançyna döwlet senamynyň ýanglanmagy bilen garaşsyz baky we tarap Türkmenistan diýarymyzyň ýaşyl tugy alasmana galdyrly. Davrada çykyş eden adamlar ýurdumyzyň halk maslahatynyň mejlisinde kabul edilen taryhy çözgütler barada. Onu hormatly prezidentimiziň sözlän gelip çykýan wezipeler hem welaýatda gazanýan zähmet ýeňişler dogrusynda buýsançly gurrun etdiler. Dawraň dowamyna hormatly prezidentimiziň gutlugynyň göwünleri galkynan bagtyar raýatlarymyzy berkirar döwletiň bagtyarlyk döwrüni, esretli durmuşy hemişelik peşgeş beren mehriban arkadagymyza ýürek töründen çykýan alkyşlaryny aýtdylar. Çar tarapy gözellik ajaýyp ýowuşgun merýän meýdançada şugynyň ýagtydyr, ertiýeriň nurdur, garaşsydy hem baky we tarap ýurdum diýilip atlandyrylan aýdym taly dawralar ýaýbanlanyrly. Teatrın artistlarynyň sahnalaşdyrylan çykyşlary, welaýatyň medeniýet we sunod işgärleriniň tans dörejlik toparlarynyň çykyşlary asmany uçurulan dürli renkli şaharlar bilen goşulşyp çar tarapa joşun paýlady. Şo çykyşlarda garaşdyr, baky we tarap Türkmenistan diýarymyzyň adawraýny, şan şöhratyny dünýä doldurýan hormatly prezidentimiziň beýik işleri, ady eleme dolan türkmeniň muqaddas gözellikleri, işretli durmuşymyz uzak wagtlap wasp edildi. Baky berkarar watanymyzyň baş bayramy ýurdumyzyň ähli ýerine türkmen halkymyzyň asly däpleriniň dawralanmasy bolup toýlandy. Türkmenistanyň muqaddas garaşsyzlygynyň 30 ýyllyk şany toýuna bagyşlanan dawralar ýurdumyzyň Lewap welaýatyna da ajaýyp toýly wasyna bedelen Türkmenawa şäheriniň baş baýdak meýdançatyna ir täherden badalgaldy. Bu ýerde döwlet senamyzyň belent owanyň asyna dawraly ýagdaýda ýaşyl tugumyz ýokary galdyrly. Bayramçylyk dawratyny edilen çykyşlarda ähli toýlarymyzyň naýbasty türkmen halkynyň berkarar döwletiniň silmez binýady bolan Türkmenistanyň şanly garaşsyzlygy, oň türkmen halky üçin bakatyny ýetip bolmajak taryhy ähmiýeti, hormatly prezidentimiziň başda durmagyna garaşdyr. Hemişelik bitarap diýarymyzda ýetilýän belen tepkitler barada buýsanç bilen belen geçildi. Soňra welaýatyň medeniýet we sunod satlarynyň ýokary ruhlantligi betlenen aýdym taýlary çykyşlaryna giňermerli. Seyitnazar Seydadyň Naqyd döwlet saly drama teatrnyň dörejlik toparynyň we welaýatyň sunod satlarynyň gatnaşmaklaryna beýik garaşsylygymyza bagyşlanyp taýýarlanan edebi saly çykyşlar hasy täsirligi bilen tapawutlandy. Dawraň dowamyna bagtyarlygymyzyň binýady bolan şanly garaşsyzlyk, hemişelik bitaraplyk, arkadag prezidentimiziň başda durmagyna baky berkarar diýarymyzda ýetilýän belen sepgetler, ötüşler ýoly bilen nurly geljegine barýan ata watanymyz, berkarar döwletimiz barada aýdylan hoş owally aýdymlar, tan toparlarynyň milli öwüşgünligi, kalplar joşa getirýän çykyşlary şanly toýuň şowkuny hasy artdyryp, töwerege şatlyk paýlady.
Garaşdyrylmagyň şany 30 ýylygynyň bayramçylygynyň dawaralary Ýersekerinden Mara vilayatynda da Marşegerniň iň bir gözel künjegi bolan Baş Baýdak meýdançatyna näki dawaral çäredin başlandy. Bu ýerde döwlet senamynyň dawaral ýerine ýetirmegine muqaddes döwlet baýdagymyz ýokary galdyrly. Mara vilayat we Marşeger häkimlikleriniň goramagyna geçirilen şu gowun joşturjy dawarada halkymyň baş baýram münasibetli mehirli gutluk söýler aýdylyp, döwletimizi bede wady bilen ösüşleriň täze beýnetligini çykarýan halkymyzy rowaj hem esletli durmuşy alyp barýan gahrman akadamynyň adyna alkyş hem hoşallyk söýler aýdyldy. Baş Baýdak meýdançatyna ýerine ýetirilen aýdym saatlarda döwletimizde garaçylyk ýyllarynda ähli ugurlarda gazanylan beýik ösüşler uly joşgym bilen wasp edildi. Vilayatyň Keminadyna döwlet drama teatrynyň artistleriniň çykyşy, joşgyny tantar, vilayatyň ilatynyň gahrman akadamynyň saýatyna baky bagtýarlygynda gowunjynyň hem buýsunjynyň aýdym beýany boldy. Soňra şany garaçylyk toýmydyň vilayat derejesine geçirilýän bayramçylyk dawaralary Marşegerniň ruhyat köşküniň öňündäki toý meýdançatyna da giňden ýaýwanlanyrly. Hormatly adamlar, Nursoy ýurdumyň aýtaryna we paýtagtymyň Aşgabatda 27-nji sentýabrda saat 20-den 28-nji sentýabrda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumaty ulugynyň berýän habary bilen tanışdyryň. Balkan vilayatyna Adkem Bultxuar, Demirağlı Kulmataran Hügeskunta 8-13 metre ýeten şemal utar. Howa gijetini 13-18 gradus gündüzine 24-29 gradus kenariýa etraparyna 21-26 gradus maýl bolar. Ahir vilayatyna Adkem Bultxuar, Kulmataran Hügeskunta 7-12 metre ýeten şemal utar. Howa gijetini 14-19 gradus gündüzine 27-32 gradus maýl bolar. Marw vilayatyna Adkem Bultxuar, Demirağlı Kulmataran Hügeskunta 8-13 metre ýeten şemal utar. Howa gijetini 11-16 gradus gündüzine 25-30 gradus maýl bolar. Liverpool vilayatyna Adkem Bultxuar, Demirağlı Kulmataran Hügeskunta 8-13 metre ýeten şemal utar. Howa gijetini 10-15 gradus gündüzine 26-31 gradus maýl bolar. Daşygy vilayatyna Adkem Bultxuar, Kulmataran Wataran Hügeskunta 7-12 metre ýeten şemal utar. Howa gijetini 10-15 gradus gündüzine 21-26 gradus maýl bolar. Paýtagtyň Aşgabatda Üýtgäpirän Bultxuar, Kulmataran Hügeskunta 9-11 metre ýeten şemal utar. Howa gijetini 17-19 gradus gündüzine 28-30 gradus maýl bolar. Ýurdumyň sentýabr aýynyň 28-ine magnet hadisasynyň gowşak täsirli bolmagy aşylýar. Ýerli watandaşlar, güýz pasyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklyk geýinmegi. Şeýle hem häzirki wagtda howada tolan bölüşikleriniň kadadan 7 götürüm artmagy bilen baglanşykly howa şertlarynyň adamyň bedenine ýetirip biläjek. Uňuýsy täsirleriniň öňünden bakmakda bilen agyz burun örtüwini uranmakly maslahat berýär. Mehriban ýylaşlar, bulary berip berjäýetseňiz, ýylyň islenlik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunuň bilen watan habarlary ýetirýärmiz jemleýäs. Merdany pederlemeden agdy berlik, atudalyk, özbaşlyk, döwlet hakdaky muqaddes arzu umytlarynyň hasyl bolan ýurt garaşdyrlygymyň şanly 30 ýyllyk bayramy bilen sizi ýene de bir gedek tüýsürek tanutlaýas. Goý ösüşlüň täze belentliklerine göterilýän garaşdy watanymyzda hormatly prezidentimiziň daşyny mäkem jewitleşip ýaşamak, döretmek, işlemek hemmemize nesip etsin. Mehriban adamlar, berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwri,
döwlet adam üçin diýen şygardan ruwaşanýan Türkmenistan döwletimiň ähli babatlarda ösüşdüre besenýän döwürdir. Ähli ösüşlüň özeninde bolsa watan kuwatyny puhtalandyrmaklygy, halkyň eşretli durmuşda ýaşamaklygyna gönükdirilen belent maksatlary bar. Hormatly prezident Alparyan Kemil siýasaty esasynda häzirki wagtda dünýäniň iň öňdewarjy döwletleriniň birini urlany watanymyzy madama toýlara besensin. Goy garaşdyrlygyň şöhratly ýollarynyň berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna aýdyň geljegine tarap aýgytly gadamlar bilen öňe barýan Türkmenistan döwletimiz munun beýlegem güllesin, gül açsyn. Hormatly ýaşar, ine şunuň bilen watan habarlary ýapaşanyň bayramçylyk goýulşyny tamamlaýas. Toýlaryňy toýuluşdan mehriban adamlar hoş wagtyňyz.